Salam, hormatly vatandaşlar. Bizim bugünkü temamız Türkmenistan ve Parlament Respublikası barada söhbetleşildi. Şun çağrında men size biraz görüm vermekçi ve sizden sonra bir tek soruğa cevap almakçı bolýanna. Olum näil sorular sizin garaýşyňyz şu tema. Şu barada biraz pikirinizi hemmäňiz aýdarsyňyz diýen mende umyt bar. Ýöne pikir aýdaňyzda gysgaçara 2-3-5 minutyň dowamyny aýtsaňyz ýerlikli boljak. Onu vatandaşlar bizimle şuun kun belli bir karara geldikde. Diňe şuun nälen düýün öňün 1 ay, 3 ay, 5 ay bolan şular ýaly kararlary ýygy giderli edip gelýär. Biz Türkmenistan'ı täzeden gurmasak boljakda öňkü dowam edip gelýän rejim ya düzgün ya tertip ya aýdaly ýurdu dolanýar sistematy, siýasy durumy, döwletiň ykdysady, sosial ýagdaýlar hiç birisi bizim halkymyza degerli we degişli netijany bermedi. Bizim hemmämiz inni gelip maňlaýymyzy petige diýerdik. Bütün halk bolup, döwlet bolup, millet bolup. Çıkarlanın inni biz millet bolup gözläp otyr. Nämede şu çıkarly? Nähil çıkarly? Nädip ýol tapma, nädip aktarma? Inni şuňky ediljek bolýan görüm şol Parlament Respublikasy barada. Men onu şu taýda size vatandaşlar bütün halkymyň öňünde boyun almagym zerur. Şunu men 30 ýyllap öz gursagymda besläp gelýän arzum. Näme üçin? Sebäp ve dünyada dörlü sistemi var. Padşalıkları var şu. 20. asırda da devam edip oturan padşalıklar var. Hani Arap devletlerine var. Simbolik şertte bolsa da hani Avrupa'da da var. Men oturan devletimde de var padşa. Şweýçýada, Angliýada da var padşa. Aýdaly Daniýada da var padşa. Padşalyk kän, ýöne olaň rolu Ýewropada simbolik bir ady bardy, güýji ýok, orta asyrdakylar ýa. Olar hiç ady buyruk berenat, ýöne olaň bir ýeke ýagdaý parlamenti ýatyryp bilýärler, ýa uruş oglan edip bilýärler, ýa adamlary meselem aýdaly öz grajdanlaryna, raýatlaryna orden medal gowşuryp bilýärler. Şular ýaljak bir kiçiňrak ýa bir adatdan daşary ýagdaýda olarda bir ýeke hukuk bar. Galan ýerde esasan hereket edýän düzgün ýa prezident dolanurşy bar dünýäde köpleş ýerde, ýa da parlament dolanurşy bar, arasda parlament dolanurşy, ýa da ikisiniň garşyk dolanurşy bar. Hem prezident hem parlament dolanurşy ikisi garşyk berler. Indi bizde näme bar? Bar zatdan uğralılı bizde şol 92-nji ýyla çelli bizde Parlament Respublikasy bolan Türkmenistan Sovet Sosialistik Respublikasy parlament dolanurşyny hereket eden ýaşan döwlet. Ýöne ol parlament bolany bilenem ady bardy, özü ýok parlament dip aýtmagy mende dolu hak hukuk barda. Ben şol içinde ýaşap gaýdan, işläp gaýdan adam. Şol parlamentiň içinde halkın adından gürlönü, näme gürlönünem bolsa, halkın adından edilli, näme iş edilenem bolsa, ýaşysy da ýamany da hemmejigi şol halkın adından, gahmetkeşleň adından edilli. Ýöne faktiski iş ýüzünde binde kommunistik partiýanyň, bir partiýanyň diýeni geçdi. Ondan şol döwletde, şol partiýadan başga partiýa bolmansa, oňa garşy durjak güýç bolmansa, şol partiýa öz-özünden, içinden ýanky çüýräp, dagap, ene 72 ýyl diýilini öz-özünden ýykyldy. Şol döwlet. Onu halk ýykanak, onu daşyndan gelip düşmanam ýykanak. Ol öz-özünden içinden çüýräp ýykylan sistema. Ýöne şol sistemany täzeki döwürde, ýa 92-nji ýyldan soňra şol Türkmenistanyň ýol başy adamlary ya hakimiyet başına gelirler ya hakimiyet ağırlığı bilen hasabını ya hatarına geçirirler. Şol öňkü sistemany dowam etdirdiler.
hakimiyeti dolandırmakta da, devleti dolandırmakta da, sosyal ýagdaýda da, planlaşdyryş ykdysadiyetine de hemmejigin şolaşa öňkülügine goýdulardy. Ýöne iş bolmanyny öňkü sistemada bir arda dere yer bardy adamlara. Hiç bolmanyny adamlaryň aýlyk güllügine seredýärdi, sosial şertine seredilýärdi. Hemme wagt bolmasa da ýöne adamlarda mümkinçilik bardy, çağılaryny okutmaga da, din almaga da, dähme dursadyna çykmaga da iş yerler bardy görürüň, hemme ýerde iş güýji gerekdi. Daýhançylygym şonda. Ýöne soňky gelen häkimetde Türkmenistanyň iş başyna gelen şu borçlardan öňkü Sowet zamanyny bar borçlardan ýüzlenirdi. Ondan en esasy aýdylmazda bizde şol görýän bu Türkmenistan parlament respublikasy. Niyaz respublika sözüni aýyrdy, konstitusiýada ýokdur. Konstitusiýada Türkmenistan döwleti diýip ýazylar. Ol näme döwlet? Nähili döwlet? Ol kapitalistik döwletmi? Feodal döwletmi? Sosialistik döwletmi? On yemesi mazmuny nämeden ibaret bu döwletin. O barada kelam agyt hiç ýerde şu reçeli edilen görürüň ýok. Ýöne Türkmenistan döwlet. Bir döwlet bolýan bolsa on bir düýbi tutumy bolmaly, fundamenti. Nämeden ibaret? Ýok, ol zat ýok. Diňe lozunglar ýa-ni şygarlar berildi. Ene Türkmeniň altyn asyry. Niýasyň ýylan eden şygary. Türkmen ýa-ni täze owa siýasaty näme diýdi görläget her zat tapdy. Ýöne şo zatdan hemmejin boşdugyny ene şu nesel ýagny siz görüp otursyň. Soňra ol baýdagy Niýasyň baýdagyny goşadyrmak üçin näkin alyp götüren taýýar aşyň eýesi bolan Urban bolup Berdi Muhammed. Onu oýlap tapara hiç tat galmady. Halky ezmek üçin, halky gorkasyna saklamak üçin, halky gul derejesinde ullanmak üçin onu hiç tat gerek gal oýlap tapma. Hemmejik zady Niýaz bilen açyrçak üçüne dik gitdiler. Ol diňe taýýar aşyň aýesy bol, ine şu wezipany basyp alan adam, öz halipasyny özü bilen ýok eden adam. Onu ine ýurda baramyzda fakatdan üstü bilen dogry suwud edip bolar. Bilen getiren döwleti bizim milletimize, bizim halkımıza, bizim Türkmen düşüncemize, depte surumuza hiç tadyna gabat gelen. Özüňiz ýaşlar eşdensiniz, görün zadyňyza ýok bol eşdensiniz ýaşullaryňyzdan, ýa okap görensiniz kitaplardan, ýa taryhdan, ýa kinolarda bir adimde bir düşürlen kinolarda bar var. Olatlardan netice alıp çıkarırlık ýagdaý var. Ya kitaplardan, yazıcılardan. Türkmenistan aslında ya Türkmen halkı hem bar zady, öz durmuşyny bar zady maslahat bilen çözen millet. Her bir zady orta atylan millet. Meselem ilk döwür bir owada han saýlamaly bolsa, ya owan içinde akyp geçen ýaby eýeçilik edýän miraby saýlamaly bolsa, halk uyuşup maslahat edip, ine sen han bolmaly, ine sen bir ýyllaýyn mirap bolmaly. Halk ses beren şo taýda. Ine bizim Türkmeniň demokratiýasy şo taýdan gelýär. Onsoň ýene de Türkmenine barda, her bir maşgalada barda şu kunun dowam edip otyr. Bizde barda ine oğul öýürjek bolsaňam, gyýy çykarjak bolsaňam şoň sähedini bellemek üçin ýene de maslahat edilýär. İki tarap oturýar, duguşýar, oňşy golum dogan garnyş çağırly. Ýöne iki sany oğlan bilen gyýy öz kellesine gelen neden hatda. Diýmek şu ýerde de maslahat bar. Ine maslahatyň düýbem şol demokratiýany anladýar. Bizim Türkmen mentalitetimizde, Türkmen düşünjämizde, däp desturumyzda bu asyrlar boýy bizim kanymyza goýulan zat. Nira ýörüş etmeli, kimin üstüne çözmeli, haçan ýyda çekilmeli, galany nädip goramaly. Bu zatlar hemmejik halk bolup çözülen meseleler. Yekelikde asırlar boyu Türkmen hiç asan yaşamağa mümkünçülüğü yok. Näme üçin? Biz ören ağır ve kıyın tebii şertlerde yaşayan millet,
qarğımın cümmüşünü, suğsuzluktan yana, daş töwürün, dört töwürünü, Türkmeni düşman bolan milletlerin gurşowyny Türkmen özüni Türkmen edip tanıdan ya özüni alıp çıkan millet. Olam näme bilen şo birleşmegi bilen, birligi bilen, şo edilen maslahatlar bilen halk arasynda ses berilip çözülen meselelerin üstü bilen biz özümüz saklap garlyk, gellik diýmäge mende mümkinçilik bar. Bizim ahli ata-babalardan bize miras kalan nakıllara yüzlensegem şo taýdanam taparsyňyz. Şu aýdylýan sözleriň subutnamasyny tariha yüzlenseňizem taparsyňyz. Bizim genialny şahyrymyz Beýik Mahtumoly şygyrlaryna yüzlenseňizem şo taýdanam gaty köp zatlary taparsyňyz. Şu soralara jogap köpmeli. Men şol parlament respublikasy diýänim halkyň dolanýan döwleti. Halkyň eýeçilik etmeli döwleti. Halk bolmasa o döwlet ýok. Hana ne halk elin öz hakyny berdi da iksan diktatory onuň arkasynda durarlar. Näme gazanyp oturdylar? Hiç da. Ne halk gazany, ne döwlet. Hiç da ýok. Sebäp halk gatnaşan şol döwletiň işine. Şonuň üçin bize parlament respublikasy gerek. Parlament respublikasy diýenim ilkinji nowatda parlament diýenmeden yankın halkara dilini aýtsak deputatlardan ibaret Türkmençe geçersek ya Türkü dile geçersek yankı millet vekili yine şolardan ibaret. Bir döwletde ol 100 deputat bolup biler beýlik döwletde 200 kabir döwletde 500 700 ol döwletiň kanunyna laýyklykda meclise gelýärlerden. Ýöne şu döwletiň durumuny islenip ýagdaýda halk bilen maslahatlaşyp çözüljek bolsa, onda bize parlament respublikasy gerek. Ýok, diňe bir adamyň aýdany kanun bolmaly bolsa, onda bize prezident ana dolanýarsy gerek. İki prezidenti görüp otyr, üçüncüden gulagyny çykaryp otyr. Bolar bolmaz, ol pelegiýidir, onu halk ýol berer diýen pikirde men gaty uzakda ýöne ediljek bolýan işler şo onuň görüp otyrsyň. Indi biz halk hökmüni düşünürsi işini geçirip otyrsa, ýyl ýarym ýani YouTube'un üstü bilen 30 yıl beri Azatlyk radiosynyň üstü bilen beýleki ýerlerde publikasiýalarda başga raýatlaryň üstü bilen halkara duşuklarda ýöne halka şu maglumaty berip otyr. Öňe mundan 2 gün olar geçen duşumyzda ya çaýhanamyzda hökümet ya yerli häkimet barada gurulmadyr. Şoň goşmaçasyny hana dün Saparağı kemine aydın 3 bol yenide düşünürsi işin berdiler. Hakimet Türkmenistan'ı ya islenip devlette 3 şahadan ibaret bolmaly. Parlament, hökümet ve sud hakimligi. Şular hersi öz başına garaşsyz, beýrekden garaşsyz işleýärler. Ýöne üçüsi hem devletin konstitusiýasyna tabi. Öz aralarını çözüşmedik bir meselesi bar bolsa, onu olar konstitusiyon suda yüz tutmaly. Yine biz mesela hökümet bilen parlament düşünüşüp bilene, parlament şu kanun kabul etdi, ol hökümet şonu men yerine ýetirbilemek, şonu etjegem däldiýse, onu parlament hökümetin meselesini ya hökümet parlamentin meselesini konstitusiyon suda çözgüç üçin yüzlenip bilýär. Bizde barmış ol konstitusiyon suud. Ýok. Diýmek, bizde ilki başdan, turu başdan parlament äsgerlene, suud hakimligem äsgerlene, bizde äsgerleýän ya menmenlip özüni ortağa çykaryp, ine yerine ýetirjek hakimet ýa-da hökümet baş tutany prezident bolup. Olum özüni ikrar eden struktura, diňe ol başyny oturan Niyaz we Gurbanoğlu da şu struktura özüni yglan etdi. Ähli hakynym, hukugynym, oňa halk ne diýip kim berdi aýtyp berýär. Şoňa hukuk berdi. Aýtyp berýär hiç kim. Olar özüne geregini aldylar. Şey diýim 30 ýyllap halky dolanýar. Indi wagt geldi.
netije çykyrdy. Biz inni halk bolup özümüze geregimizi alýar. Ka ýerde sorak berýärdi. Kim bize ursat berdi? Bize ursat bermek gerekär. Bizim hakkymyz var şu zatlar etmeli. Konstitusiyon hukumumuz var. Biz halk. Bir. İkinciden menem şu halkın millet vekili. Bizim ente hukuklarımız 90-njy ýyldan bäri hiç kim yatırmadı. Ine şoň üçin biz halk bolup edýär. Kim bize karşı çykjak halk ene otursa şutaýdy. Bütün göze görünüp duranjasy. Müňden belki 10 müňden bir bölegi şutaýdy. Galanyň bize seredi oty bizim kararymyzda. Şolaram şu karar bilen arazy. Şonuň üçin bir parlament respublikasyny ortağa çykyrdy. 2 gün bäri göne aýdyldy halkymyza. Şol hökümetin nämeden, kimden, ýa-hil kimden ibaret bolup nähil hereket etmeli. Şu yerli hakimet diýilende watandaşlar sizden haýyş edýän üns berýän ýene bir üns berip oka. Yerli hakimet diýilýär şol döwletiň gönözligidir. Şu taýdan başlanýar döwletiň we halkyň ýurdun ösüşi. Yerini mesele çözülmese ýokarda ol kellesi altından ya kompüterden ibaret adam otursun ya bir topbok ola çözmeye. Bilmeýärim yerli problemlaryň nämeden ibaretdigini we çözgüden nädip tapmalygyny. Ýoly bilen sökür diýilşi şu yerli ýaşaýan adamlar halk bilýär nädip şol problemi döredi, şonuň çözgüden nädip tapmaly. Eger özleri şu meseleni çözmedik ya çözmäge guruby çatmadyk ýagdaýyny onu merkezden kömek sorak bilen. Galan ýagdaýda merkez sen onu sen meni beýtip gatnaşma haqqy ýok. Ine şu tarapdan biz kösenip geldik. Biz diýenim men 2 ýeme strukturada da işledim watandaşlar. Hem deputat bol parlamentde agzalyk etdim. Hem Kızlarbatda şäher hakimi boldum. O şol hökümet, yerli hökümet. 2 ýyl goly men şu taýda ýol başçylyk etdim. Nähil edipdir, näme edipdir, onu goý halk aýtsyn. Dogrymy ýa ýalňyş men özüme otursam, özüne on samsyk diýe turpman. Maňa gerekkä özüme. Ýöne şol şu hökümetiň gözüne batyp edenmezde de elimiz urdular, elimizden çapdylar. Şo zatlara ýol bermediler watandaşlar. Düýünki şol edilen görüňdeşlikde aýdylýan zatlar hemmesi dogry. Biz yerli hakimede, yerli hökümete, aşağıdakilere gollugum der, şolara ursat bermeli şu işleri etmeli. Ýalňyşmaz ýöne şolar eder öz halkynyň bähwidini. Näme üçin? Özüne awry gazanmak üçin. Özünden soňra iýdinli galan çağalaryny, aktyklaryny halkyň öňüne çykyp şolary bir ýüz gerek awry gerek, şolary ýadygarlyk galdyrmak üçin etjek adam kän biziň türkmenlemizin içinde. Ýöne şonu etdirmediler, ýöretdirmediler. Bir söz var ýene de türkmenler, yetimiň agzy aşa ýetende burnu ganar diýe. Ine bir haýsy da bir saý sebäp bilen o köçädiňlen ýanky garaşsyzlygy alamazdan soňam ine burnumyzy ganatdylar. Şu milletiň agzy aşa ýetmesin. 30 ýyl men şu jebir çekip otyrym. Şunun çykylgany men iýdarlap görüp deňeşdirip hemmesi dünýäde bolup geçýän zatlar beýleki döwletlerde. Bizim halkymyzyň mentalitetine ýa-ni şu akıl huşuna, düşünjesine laýyk bolajak döwlet ol parlament döwleti ya parlament respublikady, jemhuriyeti. Şol gawat gelip bolup biljek. Biz ente kapitalistik dolanuşa ýeten millet ya döwletler eger bir arasa kapitalizme geçsek bolsak onu bärde ýene de şol ýanky baýly garyply feodal durmuşa getirjeklerdi. Täp düşünjämiz ýetene birek rahmetmeli, birek kömek etmeli, birek kyngyny arka durmaly diýilen düşünje ýetene bilen halkymyz. Şonuň üçin şu düşünjeli adamlar bilen şu boljak geljegi 2 adım, 3 adım, 5 adım öňünden görüp bilýän adamlara situasiýany ýa-da ýa çözgüdi. Ine şolong üstü bilen biz ine täze türkmenistany gurmakçy bolýar. Ol gurularam. Elbette kadrlar yetmezçiligi bar, adamları düşünürmek gerek, adamlar bilen işleşmek gerek. Kıyındır, ağırdır. Biz birek
Dodok çöwürmän, ala göz bilen seretmän, dogurluk göz bilen seret, düşünmeýän zadyny düşünür, bilmeýän zadyny bilýän bolsak öwredip, ýa bolmasa kitaplardan öwrenmelim, internetden seretmelim. Ýurdun daşynakary mümkinçilik gatkana watandaşlar. Ine şu zatdan üstü bilen biz parlament dolanışyny ýola goýmakçy bolýar. Parlament dolanışı başla bizim durmuşumuzda prezident dolanışına gördük aýa. Ol diňe diktaturan döredi. Parlament dolanışyny biz köne öz akaba ýağımyza dolanyp gelýär. Halkymyza ozal oturup üýüşüp ses beripmi, çöp atypmy, telpege näme gomala oklapmy, han mirap ýa bir aýdal şerkerde saýlan döwrüniň mentaliteti bar bizde. Bizim halkymız şonu isleýär, halk bolup çözülsün, ýalňyşlagan bilelikde ýalňyş aýlayan düşünje var halkymyzda. Şuň kun biz kyn ýagdaýda bileşmek zerurçylygy var. Kim bolsun, ol düşünýän bolsun mesele, düşünmeýän bolsun, ýarym düşünýän, düşünjeli bolsun ýöne. Biz şu halk bolup, bizde başga halk ýok. Ine şu görüp oturan halkymyz var, watandaşlar. Başga halk biz nide Marsdan getirelim, Aýdan getirelim. Emmi zady bir günde düşünüp bir günde çözjek milletimiz ýok. Hep 30 ýyllap şu milletiň aňyna ters düşünje goýup, bu derejesinde saklanyp geldi. Ine parlamentiň şu zatlary düzeltmäge 150 deputat bolsa bir prezidentler olaram ýalňyşlyk biler 150 deputatym. Ýöne bir adamyň etjek jenaýetini 150 adam bir gün edip bilmede. Ine şu ýagdaý bar. Belki ýene de 20 ýyl geçer, 30 ýyl geçer täze Türkmenistandan soň. Belki başga ýanky ösüşe eýe bolandan soň halkymyz başga struktura, başga dolanyrşa geçer. Kim bilýär? Şuň var ýanky kärleriň şuň gün bar bolan emelleriň 90% ýenem 10 ýyldan 15 ýyldan ýitip gitjek. Gör bak, näme boljak genim 10-20 ýyldan Türkmenistany ýa bizim durmuşymyzda ýa-syýatymyzda. Onu biz öňünden hemmejik zady görüp aýdyp biljek. Ýöne hemmede ýanky ol käwag bize dodok çögürüp ulumçylyk bilen seredýärler bardy. Aýdy aýdýany. O näme elektron döwlet, o näme elektron hökümet. Watandaşlar oleýan bara bizim durmuşymyzda. Türkmenistany 3% belki bardyr. Ana näme elektron görnüşde dolanryp oturanykmy? O lellim. Knopkan basyp olar çağırıp ekranyň öňüne ol welayet ýa ýanky raýon hakimleri. Olar elektron dolanryşyň bir görnüşde. Ýöne bizim gözüňde tutýan elektron döwletimiz, elektron dolanryş ortadan şu ýanky paraxorlygy, peşkeşi adamyň beýleki bir adamyň mesela emrine boyun bolmakly aýyrmak üçin görülýär. Şu döwlet ýoly goýulandan soň şuň gün bar zatlaryň 90% gün aýrlyk gidilen 3 ýylyň 5 ýylyň dowamyna galan 10% halka bagly bar. Men şeý diýip düşünýän, indi siz her biriňiz watandaşlar, aýdyn men sizden haýyş edýän. Siziň öz garaýşyňyz parlament barada, hökümet barada nähil edilse gowy boljak. Siziň öz garaýşyňyz. Siz nähil görýäňiz şu meseleni, nädilse gowy boljak. Ine sizin pikiriňiz ören wajyp. Ol men üçin de onu siz öz pikiriňizi aýdarsyňyz, onuň goý bizim halkymyz eşitsin. Ine şolar üçin wajyp. Ýurduň içinde şu gurruny sizinki ýaly gatnaşyp bilmän oturan 100 miňlerçe milliýonlarça adamlar bar. Olaram ine sizin berjek soragyňyz ýa sizin aýtjak geljek netijaňyz olaryň ýüregine teselli bolsun. Ýa şolaryň soragyny siz aýdarsyňyz. Men şular ýaly bir şuň kun gepleşige garaşýan ýa söhbetdeşligi. Sag bolun, indi men sizi dinleýän. Kimde sorag bar bolsa, eliňiz garlarynda başlar. Ya pikir bar bolsa. Mene görema, kemine sen görýänmi? Ana, aýdyň el garlardy görüp otyn. Aýdy berni. Hamara da indi şu parlament barada ýene birazjyk işleyin näme berseňiz, şu günden düşünüp gitsek o bolarmy kadýanda? Ýanky parlamentiň näme majoritar sistemasy bar, bilen partiyne
koalisiya sisteması vardı. Ya da bir partiyada olup biler ol. Ine şolar hakkında da aytıp geçdiňiz. Doğru, düşündüm. Yani şolary biz kendir düşünemiz yok da yaşap görmän soň ya da işläp görmän soň biz olaň içinde kaýsysynyň näli artykmaçlygy, näli kemçilikleri bar bolar bilemiz yok diýinde. Şonu sorajaktym. Bolor, aýdyp bereň. Majoritar sistemi parlamente iki ýol bilen gelmeýärdi. Bir ýol bilen, iki ýol bilen ýa garşy ýol bilen. Ondan birinjisi ýa şol majoritar. Birjemi özüme belli edip alymda. Ýa majoritar sistemi näme aňlady? Yani vatandaşa majoritar diýmek ol her emeden her saýlaw uçastagyndan bir adamy halkın özü gönü ses vermegine saýlaýar. O nähil saýlanıp biler. Mesela bir aýdaýly bir şäher aýla. Kızlar badaly. Men üçin düşünüp kızlar. Şo taýda haly fabrik bar. Şo haly fabrikiň kollektiv üç ýa-da öz aralaryny bir denany kandidat diýip deputatlyga çykarýar. Soň kızlar batda avtotransportny karhana bar. Ulluhan avtopark. Ona meşgul üç ýa-da öz içinden bir şoför ýa bir inženeri ine bizim kandidatymyz şu bizim halkymyzyň awaryny goradyp onu kandidat görkezýär. Ondan kızlar batdan iň uly ýanky demir ýol wagon remont zawody bar. Ondan ýene birini görkezýär. Ay garap 10 ýerden 15 ýerden kandidat görkezilýär. Halkyň özü görkezýär. Şolaň haýsy bir saýlansa şol eýem majoritar bolýar. Gönü ses vermek arkaly saýlanylýar. Halk gönü ses berýär, haýsy bir saýlansa şo bolýar. Indi proporsional ýanky sistema. Ol näme? Proporsional sistema ine aýdaýly Türkmenistanyň 10 san partiýa bar. Şolaň haýsy biri halkdan köp ses alsa, meselem 51 ses alan adam bolsa da 51 akly saýlawçylaryň sanyndan ýa gatnaşan adamlar sanyndan 51 göterim ses alan partiýa aýdaýly eger parlamentde 150 ses bolsa, şoň 76 orny 150 orundan 76 orun şo partiýa berilýär. Diýmek gelecekde de şol partiýa ähli parlamentde näme karar kabul edilmeli bolsa ýa edilmeli däl bolsa, garşy ses bermeli bolsa şol eýem ýeňiş gazanýar. Sebäp o köpçülik o elinde 76 ses bar 150'de. İslam da adı geçipdi. Ol bar. İkinciden eger şol ýanky proporsional sistemde saýlanan partiýa bir 30% ses alyna Şwetsiyada şuňa 20, 10, 5, 7, 8 ondan sonra üýüşüp koalisiýa döredýär. Birleşme diýmek şol koalisiýa. Şwetsiyada koalisiýa. Ondan şu üýüşýärde 51, 53, 60 bolýar belki. Ondan şular umumy karar kabul edýär. Ýöne o taýda bir partiýanyň diýeni geçen hakda 3-4 partiýa ýa näçe birleşme bolsa şolaň umumy gelen öz arasyny razylaşan ýa ılalaşan temasy boýunça karar kabul edilýär. Ine bu ýanky proporsional sistema degişli saýlawyň netijesi. Ýöne bize näme bar şuňku? On mesela nıqtab aýtmakçy bolýan zatym Türkmenistany işläp duran partiýa barmy? Ýok. Özüm tanıdıp ya halka öz pikirini yetirecek adam var mı partiyalar için? Yok. Yok vatandaşlar. Men bar partiya diyen men üç adam o partiya bolluğumu derler. Partiya bolacak bolsa onun düzgün naması olmalı. O partiya neçe adamdan ibaret bolmalı. Başlanmıştı. Meselem aýdaýly Balkan'a bir partiya döredildi. Yani şu partiya Türkmenistan saýlawyna gatnaşyp bilermi hemmejimi? Men pikir edýän ýok. Näme? Oldyňy Balkan welaýatynyň partiýasy. Näme oň wekilleri ahylly ýok, Marda ýok, Daşowda ýok, ýa Lewapda ýok. Hanol wekilçiligi o partiýanyň içinde. Diýmek bize kanun gerek. Aýdýa, sen partiýa öreçek, 5 adam bolmaly. Şuň kunalyly ine 5 welaýat bar. Her senden 100 adam wekilçilik etmeli, petinden ine sen onu partiýa. Yok ertekine bizim ýaşlamyň düzýän hökümetini Türkmenistan 13 tane ýanky şuňky dil bilen aýtsak 13 tane welaýata bölündi diýelim. Ya iqtisady zona.
Demek şol herifinin 13'ten her birine şol 100 adamdan ya 50 adamdan ibaret partiýa bolmaly. Täp ol welayetlaryň emesini hakkını hukukunu şu partiýa goramaly. Diňe ol Balkanyň kyndaly. Şonuň üçin bizde şunkun taýýar partiýa ýok. Şonuň üçin bizde şunkun diňe majoritar saýlaw gerek. Birinji tapgyrdy. 5 ýyl birinji 5 ýyllykda majoritar ýa-ni halkyň öz içinden çykaran adamlar parlamentde gelýär. Inniki 5 ýyllyk saýlawdy. Onu yine karışık edip bolar. İki taraflayın. Mesela deputatların 50%, 50 götürüm, 70%'ını koy partiyaların öz arasında paylaştırılır. Kim yeniş kazanyan varsa kalın 75'in önküsiyar halk sayılasın. Halkının öz sesi var da men partiya ananamak, men adıma ananayak, men şunu sayılacak diye. Benim şeydip sayladılar da men partiya ananamak, kompartiya bize gerekken men halmıradının yan şunu ses veriyasıydılar. Yoksa her hilet ben karşıma değişler. Nasıl da kompartiya men diyen de olur. Şonun için vatandaşlar yine aydın sen soruna cevap şu tayda. Biz ilkinci 5 yıllıkta ya birinci saylawlarda biz majoritar sistemada geçersek onu işimiz üstünlüklü var. İkinci 5 yıllığı onu çelli. So dörüyen partiyalar özlerini registrasiya ederler. Tanıva, hasaba alınırlar. Her welayette öz aýdan öz strukturalarını dörederler, öz ofislerini açarlar, halka giýjegini telewizionyada düşündirirler, öz etdemi, petdemi, nämesi programmasy, nädip ýa-da beýleki partiýalar bilen ýarşy işletirler, gowsuny teklip etdirler, halk kör ýa kerdäler. Görüp otyra, olam näme diýen. Diýmek gelecekde saýlawlarda şolaryň haýsy bir halkyň gulagyna hoş ýatgan bolsa, gözüne, ýüregine rakipli bolsa, şoňa da ses berer. Ine sen soraňa jogap şeýlaýdyn. Sağ olun Halmurada. Başga kimde näme soragy bar? Çakınma, içinizde täze Türkmenistany deputat boljagyňyz ýokmy? Han aýdyň men kandidat boljak diýip aýdyň, sen oňa da kömek berer ýa. O bardy ýöreýte gepleşip geçirer. Ana Güldogan size aýdy berin, söz sizden. Açyň sesinizi. Eşdilenä. Eşdilenmi? Hawa, eşdilýär. Salam hemmäňize. Men şu yerde Halmurada sizin tecrübeniz bolan için bir düşünmedik bir zadym bar. Mesela majoritar saýlaw bolanda halk näçe misal üçin näçe halk bolup bir adam seçip bilýär orta. Düşündüm. Jogap berenmi? Hawa. Ine şeýle Güldogan, bellenilýän zat, ozal şol men saylanan döwrümde bar bolan kanunçylykdan uğralbaýdy. Bu mümkin olarda kanunam ýok, olarda düzgünem ýokda. Meselem, ine aýdaly bir owada bir sirgin, bir köçe otyr adamyň aýdaly şol köçede 200 tane hojalyk ýaşaýar. Bir köçeň ugrundy. Şol köçeň adamlar üýüşip öz aralaryndan 200 hojalykdan bir adam kandidat edip görkezme hakkı var. Ya da aýdaly bir edara, islenlik edara. Mektep bolup biler, aýdaly tikin fabrik bolup biler. Ya aýdaly bir kolhozyň, ýa kolhoz ýalyna bagyşlan bir daýhan birleşigi. Hersi öz kandidatyny çykaryp bilýär. Pesi aýdaly şo bir köçede bir sirgin 200 adam ýaşaýan bolsa, şu 200 adamyň golu bilen biz şunu kandidatlygy hödürleýär diýmäge hakkı var. Ol bolar kandidat, bolmaz kandidat, bolar ol deputat, bolmaz ol deputat, onu wagt görkezler, onu galan bütün şol okrun, ýa-ni saýlaw okrun adamlar çözmeli bolýar. Onu ýa terjime hali var, etjek diýen ýa-ni beýanaty var, o halk bilen geçiren duşuklar var. Bunun ses verilerine halk berýär otady. Olary sesi. Bärde adam arkaň
aydyp bilýär öz pikirini. Onun üçin ol kimi nämäni? Meselem siz özüňiz teklip edip bilýän öz kandidaturyny diýär. Kimi otaýdy? Ora görýänmiň? Ne şol adam elmedam halkyň tarapyndan ine biraz bolup işlän bar. Bolup işlän bar Türkmenistanyň içinde. O el arasy, ýüreg arasy, kalba arasy ýöne şunu hökümet elinden urup geldi 30 ýyllar. Ine şu deputat bolsa bizim ine saýlaw uçastygymyzyň ýa bizim obamyzyň ýa-da bizim şäherimiziň ýa bizim etrafymyzyň welaýatymyzyň umumy alanda bütün Türkmenistanyň bähwiden gorajak adam diýip islerini adam çykaryp bilersin. Näçe ýok? Velayatdan napример näçe adam oňaly teklif edip bolýar. Aytyp berýän häzir şuň kun biz entek görýän şuma 13 tane sektora bölünürde ýaşlama ýa-ni ykdysady sektory. Ine biz şol 13 sektory biz aýdaly meselem saýlawdan soň ikrar edip işe girilmeli. 3 aýynda wamyny olan hemmejini işe girilmek boljaklar mümkinler. Häzirlikse şu ilkinji saýlawy meselem ine şuň bardyk diýip erti Türkmenistanyny saýlaw geçirmeli bolsa, onu diýmek şuň bar struktura netijesini, ýagny 5 welaýatdan 150 deputat saýlanmaly. Her welaýata 30 deputatdan düşýär. Şu 150 diýen näme üçin men odal teklip etdim-de, şoň 120-si göni halkyň ses bermegi esasyna saýlanmaly. Her welaýatdan 25 kandidat deputatlığa saýlap biljekdir. Yok, kandidat ol her welaýatdan 20-siň ýerine 125 adamın bolup biler kandidat. Ýöne deputatlyk halkyň ses bermegi netijesinde 25 adam geçer. Her welaýatdan şuň kıyada. Galan 25-si kim olam? Men aýtdym o da gaýta öwran. Bizim gelin gyýlamyz erkekler bilen deň hatarda şol deputatlyk üçin ýa millet wekilçiligi üçin görüşmäge ukyp bider. Olar elmedam utanjak, çekinjek ýa ýüzi ýyrtykdarlar tribuna çykyp öz ýüreginiň aýdyp oturma. Siz bu ine 1 ýyl ýarymda töwelemeni aýdyp başladyňyz. Denanlar berekeller. Emma ýurduň içinde biz atlar aýdyp biljekden barmy? Ýok. Bolatda 2 ýeke. Şoň üçin şol 25 ýeri ýa-ni goşmaça şo 125 deputatyň üstüne ýene de 25 ýeri ýörüýte denanlara berilmelidir. Olam edilýär. Teklip üçin. Olam kim? Şol saýlawlara gatnaşyp erkekler bilen deň hatarda çykyş edip bilmedik. Ýa bizim ine şol ýurduň daşyna çykyş edip beren denanlarymyz kendine bizim toparmada da başga ýerlerde de bar. Şolardan 25 adamy şu birinci saýlawy biz goşýat 150 hatar 150 bolmak üçin. Olam her welaýat strukturasynyň 5 adam bolmaly. Her welaýaty 5 ýerden paýlap berýär. Goý ony denarlar kollektivler çykarsyn, haly fabrikler çykarsyn, beýlekler çykarsyn, görüşedip beren beýlek partiýalar teklip etsin. Ol hana Türkmenistanyň telewizionyasy bar. Ýöne 25 tane denar boşmaça gerek boljak. Sebäp näme üçin? Ony ýene bir gezek gaýtalap aýdýar. Çağa terbiye berýän esasy adam zenan, eje. Eger şol eje ene ýanky parlamentiň işine gatnaşmasa, şo parlamentde çağlyk goramak barady, enelik goramak barady, saglyk goramak barady, bilimi goramak barady, ilymy goramak barady. Erkekler zenarlar ýaly okyp biler. Ya olar o zatlary şeýle çuňur üns berene enelen berşýär. Onu men özüm tejribemde göremsen aýdym. Şu meseleleri çözen zenarlar şol döwür parlamentde bar. Men bir näçe gezip ozal gaýtalabam aýtdym. Şoň üçin 25 ýer teklip ediljek. Täze gelen şol 125 deputada ondan olar şo taýda karar kabul eder. Almalym şolar almallar bolsa onu 125 deputat galar. Parlamentde şuň kysýar ýok bol kabul edýär. Şu teklip halmyrada bize hökman gerek denarlar şol parlamentde diýdi. Onu 25 ýeri ekstrany biz her welaýata 5 adamdan bölüp berek. Onu welaýatyň içindäki denarlar öz arasynda çözer. Onu biz çözemdi. Ne şonu aýtjak bol. Sağ olun. Şu teklife edilen nämeler şu aýdyşyňyz ýaly 2-3 ay telewizionyada kim eğer misal üçün şu saylanan nähili şu adamlara
Например, diyelim 200 bir köçede 200 adam. Şu adam saylanan adam şoların önünde çıkış edip eğer şu saylanan ýagdaýynda elinden gelen nämiş edip bilýär şolar için şoların önünde çıkış edip daklat ýazyp näme etmeli, dogry dälmi? Hakyky o deputatlyga kandidatın gülleğin öz programmasy bolmaly. Ine egerde men Halmara söýün deputat saylansam men şu zatları etme halkın öňüne borç edinýän, boyun alýan. Şu zatları men üstüne işlän. Ýene de şu zatlaryň üstesine gündelik işde, gündelik ýagdaýda näme problema ýüze çykýan bolsa men şonu hem ýerinde parlamentde, hökümetde, degişde ministrlik bilen üstü bilen çözmäge men size söz berýän diýen adam, onu şonu kim ynansa şu aýdýan adam programmasy hakykatda gabat gelýärmi? Ya dili ucundan aýdýarmy, ýalan sözleýärmi? Onu halk sözer. O bir kandidat değil, köp adam kandidat bor. Belki bir yere 7, 10, 15 adamı talaş etmek mümkün. Yani şoň üçin halkyň saylamak mümkinçiligi bolmaly. Şonu bolmak üçin şu kandidatlar biz günne ekrany çykarmaly. O jogap berdiler halkyň soraglary. Sağ olun Halmura daga. Sağ olun, sizden gülleğin şu soraglary berýän üçin ören minnetdar. Aýdy berin, kimde ýanam soraw bar, kim öz pikirini aýdyp biljek. Çekinmeň, şu gün hemmäňiz horsak. Aydın ýanam söz soraýar. Söz senden aýdy berin. Halmara da indi şu parlament sistemasy diýäňiz ýöne bizim hem ýanky hökümetiň işgärleri bolup gurucu hökümetdekiler ýanky yerli dolandırış sistemasy var. Türkmenistan, täze Türkmenistan şu öýjükli sistema boljak. Olan öýjükli sistemalarda da şu yerli häkimetleriň hem bir birleşigi boljak da. Olan edil şu parlamentiň kaptalynda ýalyk görýäs şu günde entek programman dolu işlemedik ýa-da işleni otyr, ulu iş var Rotaýda. Şu yerli hökümetler barada da ben hemen aýdyp geçeýinde şu wagt belli koydum ýanky bizim mentalitetimiz ine Türkmenistanda ýa-da Türkmen jemgyýetiniň nämesi en atasyna çağasyna düşkün bir milletde. Belki Ýewropaň ýaly däl biz ýa-da Orslar ýaly däl. Şu bizim jemgyýetde bir hili maşgalasyna, garyndaşyna ýakyn nämetlerinde patnaşyklary. Indi şu ýagdaýda ýanky yerli häkimetler bolan ýagdaýynda olaýam şu wagt mysal üçin Balkandaky problemany Aşgabatdaky adamyň piňine de däl-de. Birinciden seni tanan ok, araňda hiç hili bağlanşyk ýok. Yine bu yerli hökümetler meselesine de men näme aýdyp geçmek şutaýda şu öýjükli guruluş döredilen ýagdaýynda vatandaşlar sizin şol regionuňuzda dolandıracak adamlar öz garyndaşyňyz, öz dostunuz, öz çağaňyz belki bolup biler. Oğlunuz vardır, gyzyňyz vardır. Şoň üçin hem o sistemada eýem olar hiç haçan, hiç hili ýagdaýda öz ýakyn adamyna ikilik edip bilmeýär ýa-da şoňa näme ine şu gün dönüklük diýip atlandyrsa bolýar da Türkmenistanda käbir adamlaryň edip beren işlerine. Ýöne olar şonu edip bilmeýär. Bu adam biz täze sistema ornaşdyrmakçy bolýarsa, ýanky näme şu mentaliteti täze sistema bilen birleşdirseň işleýär. Halmara da aýdyp geçýär, ine elimizdäki halk, ine şu halk var. Ya da ine şu jemgyýet var, şu jemgyýet bilen näde işlemeli. Şoň üçin hem şu zatlaram biz öz peýdamyza ulanmaly. Vatandaşlary kemçilikler hiç haçan kemçilik däldir. Eger dogry ulanyp bilseň. Hiç bir kemçilik hem. Ya da kemçilik diýen zat ýokdur aslında. Sen ulanışyňa bagly işlendik bir nämäni. Ve ýanky Türkmen jemgyýetiniň en atasyna çağalaryna bolan bagyny diýende, şu bagyny hem dogry ulanmak üçin ýanky öýjükli sistema soňa men pikirimçe Halmyrada ýanky majoritar parlament Türkmenistan üçin has dogry mukady pikir edýände. Sağ ol aydın pikirler üçin gaty dogry. Şol yerli häkimetli meselede de, parlamentli meselede de
O biz şu bar zatdan uğralıp işlemeli, şu bar materiallar halkımızın şoň ýaly şu derecede. Şoň üçin çıkarılganım şol halkın içinden çorba çıkararlyk adamlar bilen aydylly da hana taparagan aydınlatlar var da ýa sizin gelen netijeňiz var. Ýa her döredüljek ýa öýjükde ýa ilçede ille men etraply tutdum bilen aktardım. Şu yerlerde bir 3'ten 5'ten bir öňde barjy şu alıp çıkacak adamlar bolmaly, olurman profesional adamlar bolmaly. Bize dilettant gerekken diletantlarını 30 ýyllap ine halkymyzy şu güne düşürdüler. Ýok, siyasatçılarım gerektir o devlette. Siyasat ýöretýän adam gerektir. Ýöne siyasatçylar ykdysadyýet düşeden olam dogrudur. Ykdysadyýety çödýän adamny düýbünden başga adam, o başga kabinetde oturup o meselelere seredýärler. Başga çemeleşýärler döwlet ýurt meselesine. Şoň üçin ýa-ni şol aýdan sen majoritar sistema diýäň gollaýlaýanyň gaty dogry. Birinji 5 ýyllykda ol partiýalary paýlarlyk zat ýok, bizde partiýa ýok. Ikinji 5 ýyllykda şoň 50 götürmün bermelim partiýalary ýa ählisin şoňa bermelim ýa hiç zady bermeliler. Ony geljek parlament özü çözer, sereder. Olar kime bagly bol? Şo geljek partiýalara bagly bol. Olar diline bir zat diýip o yüreğine başka da saklap edenle de 3. iş etcek bolsa näme gerek bize beýle partiýalar? Hana bar da öňkü kompartiýa bir günne dem partiýa bol. 2 sagatyň içinde köşke girdiler, kommunist bolup çıkarlarına demedi demokrat. Hani demokratiýa? 30 ýyl geçdi. Şu demokratiýa institutynyň demeti ýol bastı. Şu dowr häzir vice premier we daşary işler ministri Reşit Meret. Şu menne demokrat. Bir seredine bolýan zatlary watandaşlar. Tawalaýdyň beren soragyň üçin. Aha. Kemeýine saňadan awat diýetdir. Aýdyň eme eliň ösürünim. Dinleýän kemeýine. Sesim gelýärmi şu wagt? Edil ýanymda oturan ýa. Halmurad da men o bir ütkeşikrak sorajak da. Temadan çıkmaýan. Yok temadan däl. Indi ýanky nemeler orta çykandan soň meselesi de saýlamak meselesi bardy bu taýda. O şu saýlaw nemesine ähil bolmagy hiç ömründe saýlap görmedik. Bir Türkmenistan barda saýlawa gidip görmedik. Ya da şuna basmal diýip gurbanula 99% çelli näme 98-99% çelli. Emalya ses alýan bir döwlet tawany ähil saýlaw gitmeli. Yani hem o taýda ýanky deputatlar hem saýlanyp gelýär. Siyasi partiýalar hem saýlanyp gelýär. O soň näme parlament sistemasynda diňeje siyasi partiýa saýlansa ýetýär, ýani o prezidentliň nemesi boljak bolsa olam aýratyn olur. O başgaçarak bolýar. Nemede parlament sistemasynda prezident hem boljak bolsa. O ýan başgaça bolýar, onuň saýlawlary hem memedýä, ütkeýär da. O indi şu saýlama nemesi gerek-de. Meniň aýtjak bolýanym düşünjesi. O kimi saýlaýar, näme üçin saýlaýar? Bolýar beýleki garşy tarap saýlanjak bolýar. O söz verer. Edip bilmejek işlerine çelli söz berýärler. O taý düşünükli. Ýöne halk näme üns bermeli ýene bu taýda. Şonuň ýaly bir soragym bar. Sawal düşündüm kemeýine. Birinciden şu saýlawlaryň geçirmek tertibi barda. Umum tertip bol dünýäde her bir ýerde de şol umum tertip barda. Belli gün bellenilýär, şol saýlaw участоклary belli. O taýda oturmaly adamlaryň sany kimler gelmeli, gözegçiler. Onun urnalaryň açyklygy, tanawyň arassalygy şu zatlaryň berilmeli. Şu kuňeçeli 30 ýyl Türkmenistanyň 90-njy ýyldan bäri 30 ýyllardan 29 bolýar da şu Türkmenistan azatlyga garaşlygy halaly bäri
Yeke gederim arası, sap arası saylaw geçirilene. Saylawun adam yok, yitirdiler de şolsany ortadan aýda. Ady bardy, özi yok. Gitmelmiş gitmeli. Saylaw bir öýün maşgaladanyň adam ya aýaly bar ya 7 sany, 8 sany pasport elini alyp adamyň adyny ýazyp çykýardy. Ene biziň saylawa gatnaşmam şol. Ol diňe baraýan ýagdaýyna barmadyklar asla da gidenak barana ay şo bizsem çözýärler diýip öýüne oturýardy. Ene besel çözülen üçin şu durmuşa geldik. İkinciden şol saylawlar geçirilenler biz hökmany ýagdaýda ýa-da gödökçüler çağırmaly. Gözüm daşary ýurtly gödökçüler. Ol esengankiden birleşen ýa-da öňkü Sowet respublikalardan gelýärler ana. Ay saylaw geçirildi näme emme zat gowy kemçilik tapmadyk diýip öz dügünçegini berilenje puluny paýyna alyp ýygyna gaýdýan. Bize olar ýaly gödökçü gerekkä. Bir Ýewropa beleleşiginden, beýleki döwletlerden, türki döwletlerden atnaşdyryp getirir. Oy gelsin Amerikalılar, kim gelsin? Bize tapawut yok. Ýöne şol saylaw gödökçilik etseler-de öz netije, gelen netijesini çykarsalar. Yani şonu belli bor biziň halkymyz ukyplymy? Azat erkin adaletli saylawlar geçirmäge ýa-da öňkü ýaly-de bir öýün atasy 4-5 tane pasport elini alyp geljekmi saylaw üçastan. Bu zatlar atla ýol bermeliler. İkinciden, ondan şu ýa saylaw geçirilenler şol sanamal emesi barda bölteler. Şol anyk açyk ýa-da biziň şu elektron görnüşde diýýänmiziň tertibini hemmejik adam şol gödökçilik aslında elektron gözüň aslında geçdi. Halkam görüp otursun. Ene şu zatlar edilenine nähilem bolsa toğan götürüm adamlaryň saylawy gatnaşyp öz netijesini, adaletli netijesini görmäge hukuky ýa mümkinçiligi bar diýip hasap etmek mümkin. Yok bolmadyk ýagdaýyny öňkü ýaly ediljek bolsa, aýna bular geldi täze Türkmenistan gurýarly, hemme kişiňe bilten atmaly. Yok, bize olar ýagdaýat gerekkä. Kim näme bilten atýan bolsa, ine anyk deputaty, anyk beren söz üçin, anyk etjek iş üçin, şol oturan ýaşaýan ýa gatnaşýan okrugyň halkyna aýdan sözleriň ýygyny durmak üçin ama ondan bildirilen ýagdaýyny ol deputat bolup biler. Ol men ine plan hemen ýa-ki partiýaň ýa ine toparyň wekili diýen bilen oňa ses bermek gerekkä. Meselem men adym Cenadyn Keminullan biler ýa-da paraga men şolaň wekil maňa ses beriň diýdi. Ertesi günem öýüne ýatjak bolsa bize olur ýaly wekil aslyna gerekmi? Ya şolatlar üçin bir jan çekyp oturýar. Ýok. Şolar ýaly melgunyň ýerine çölde oturan goýun makbyryň çopanyň welta halkymyzda kän bäxtli bol diýip düşünýänler. Şonuň üçin her adam şol parlamente barjak bolsa ilk başdan özüne, öz güýjüne, öz ukybyna, öz başarlygyna, öz tejribesine ynanyp barsyn, öz etjek işini. Ol ballary götürmejek işine görünmesen, ol parlament ol ýatyp ýmeli ýerde ýa şol 30 ýyllar şumal edilen jenaýetçilerin üýşen ýerde ol dübünden başgaça bol. Şonu aýtjak bolum, ol bolar, hökmen bolaram, geçirilerim, edilerim. Ýöne kynçylyk bor, hemen o kynçylyklar ortadan aýramak. Sen diýen howplanan bolup biler. Ýöne biz bu zatlary öňünden görüp, düzüp tertibe goýmak üçin halk bilen düşünşip oturýar. Näme üçin biz aýdýar, şu zatlar bolmaz diýip menne anam nämeden bar? Biz ýöne ýere orluklary, ýüzlüklary, müňlüklary döredem däl. Şular kontrol eder, şular ýerine barlar, şular ýerine eýeçilik eder, şular ýerine hasabat sorar şu kandidatdanam ýa saýlanan deputatdanam. Ene halkyň deputaty boljak bolsan halka sen hasabat bermäge taýýar bolmaly. Men şonu aýtjak. Bolýa Almurada menem azjyk üstüne goşaýyn käbir zatlary. Saýlaw geçirilmeden öň o näme üçin saýlaýanlyklaryna düşündiren nemeler ediler. Yani nähil diýsek ýa-da sapak ýalak, sapaga meňzeş o düşündürüş işler diýen. O näme üçin saýlaýan, näme üçin saýlamaly bu adam. O saýlaýanyň jogapkärçilikleri şolar barada köprek işler geçirilmeli, saýlaw geçmäke, hatta biz onu näme ýakynlaşýarenden soň daşyndan aýam düşündirip başlarsyn. Ondan soň
beýleki saýlawyň saglykly geçmegi üçin hem bir saylawa gidýär, birinji registrasiýa edýär, ondan soň sesini berýändir içeride aýratyn kabinetde. Yapyk, ýani yapyk saylaw açyk näme anyklamam diýilýär, näle kolýar türkmençesi, şoň hemen zeşrak bolmaly. Başla kemin sesin pesrak gelýär, men nauşyny. Ha. Soň daşında şu açık nemeden vakti, sağanalan vakti sesler. Son o tayda da kamera durar. Yani registrasiyada da kamera durar. Son sandıklar açılıp o sağanalma açık bolýa, ses vermek yapık bolýa. O sağanalışı açık bolýa. Şu tayda da kameralar durar. Eğer bir zat yanlış giden olsa şu taýy täzeden saylawa gitmeli, ýalak düzgün tertipler bardy onun. O zatlara hemmesi yazılar, düşündürler öňünden. Ýa saylaw bolmanka bu saylawa değişli bütün hemme zatlar düşündürler, ýani düşündürülüş işleri giňişlerini geçirmeli. Ýoksa hiç saylamak ve saylanmak barada nememiz yok, tecrübemiz yok. Şonun ýalak näme noldan başlaýasda aýtjak bolşum. Düşündüm kemin ol hökmen ol bir şu işleri geçirmeli. Olduna ýurda barypdyr. Onu ýurdun daşyna geçirmeli. Ne şu kun edýän söhbetdeşimiz, ne şon birinji sapak diýip ýa birinji leksiýa diýip kabul edäýsen halkymy. Ýuwaş-ýuwaşdan şu zatlaryň içine girişmeli. Saylaw bir geçirmeli ya biz garada oturup seyretmeliýän düşünje ýok, ama bütün halkymyz bolup gatnaşmaly bolar. Hökmany şert. Ýöne sen aýdyşyň ýaly haýta adamlar saýlanyp biler, haýta adamlar gelip biler. Nähili oňundan şertler bolmaly, nähili jogapkarçylyk bolmaly. Kandidatlyga hödürlän adamyň jogapkar bolmaly, jogapkarçylygy bolmaly halkyň. Halkyň şu ses berýän adamyň öňüne hiç bolmany moral jogapkarçylygy bolmaly. Aýo plan adamyň oglakan şon üçin ýa gyýdarkan şon üçin saýlaýlymeli, şoň özü kim? Näme iş etdi? Ýa näme iş edip biljek? Gaýraty çatarmy? Başararmy? Şular ýaly prinsiplerden uğralyp saýlansa bolar. Men pikir edýän kemene şol birinji saýlanjak parlamentde ynamym gaty hiç bolmany 90 göterim adam şo halkymyz üçin, döwletimiz üçin giýjetin günni edip işlejek akyrokly adamlar gelir. Esasy da şolon eline urmak gerekler. Düşünürmeli, bilmeýän bolsa öwretmeli. Bula gapdaryny göreň, parlament elbette professionallardan düzülse ýaşy, ýa-ni juristlerden. Bizde oňa ýaly mümkinçilik barmy şu gün? Elbette ýok. Ýa-ni Türkmenistanyň juridik fakultetini soňky 25 ýyllyk oturarlar hemmesen para berip oturan adam. Onuň para berip bilim alan adamdan biz nädip akyrok bilen meselem şu diýerler parlamentde işledip onuň belirip bolar. Dogry, ýöne ol juristlaryň bilimini şu bilmeýän adamlary ýa deputat saýlananlary bilmeklik üçin, şolara sapak bermeklik üçin ullanmak bolar. Ya bolmasa da daşyny bizine ýa bilermeler çağırmaly bor, parlamentde maslahat etmeli bor, juridik gollukları öğretmeli bor. Parlamentde hökmen ol kanunlar bilen işlenilýänler, o taýda bazar ýa gurrun gıýbat ýokdur. O taýda her bir sözüne jogap bermeli. Bir ýerde ters oturup ýalňyş gitse olaýan kanun bolanak. Bir adamyň ýa bir toparyň ýa bütün halkyň garşysyna işlemek mümkin ol kanun. Şoň üçin gaty jogapkarçylyklar parlament diýilýän ol Niyaz bilen Gurbanoğlu oýunjaga dönerdi parlament. Emma parlament işleyen devletlerde seredin ya kanun işleyen devletlerde her bir harpına seredilýän. Şonu aýtjak boldum. Bolýa hana taýda sahraylyň galdyryp duraýdy bar diňleýän. Salam vatandaşlar. Däde sen işlen wagtyň barada soragymma? Şu wagty şu sen parlament barada görünmedin-de şu zatlar badymy kanun esasında. Ya indi eger nesip bolsa Türkmenistana barsa teklip edýärse halka parlament respublikasyny onuň
kanunlar düýbinden täzelemeli bolýarmy? Men barmy şoňan spesialistler edip biljek? Şunumy? Düşündüm soraňy ozal nähilem bolsa parlament strukturasynyň sistemasy bardy. Ýöne işlemesidi. Sistemasy bardy parlament strukturasynyň Türkmenistan Respublika bolmagy üçin. Son orta dilla yatırlı. Indi biz şu yatırlığını daha da dikkatmeli. Biz ýöne aýdymda biz 24-nji ýylda Türkmenistan Respublika Cemhuriyeti ilan edildi. Bollugy toýdy biz şondan uğraýar. Ondan ozal Türkmenistan Respublikasym ýok, Türkmenistanım ýok. 8 asyrlar. Ine bu kun erti barsak saýlansa halk şol parlamentde biziň etjek bolýanlardymy esasan şol Respublikan statusyny dikkatmeli. Türkmenistan bir ikinciden şol saýlawlary ýa gaýdyşymy diýeli şu tertipde geçirsek soň öz döwletine, öz halkyna, öz milletine eýeli geçjek adamlar gelir parlamente de, hökümete de ulan hakkı hukuku aýratyn elbette öz işlerini aýratyn muktalyp barmaly. Parlamentem, hökümetem, sud hakimligim. Ulan bir-birini boýun hakkı ýa hukuky ýok. Bu meselede ya borcu yok. Borcu bar diňe şol hökümet aýdaly eden işler boýunça 3 aýdan 6 aýdan 1 ýyllyk dokladyny bermeli, eden işlerini hasabadyny parlamentiň öňüne premier ministr aýdyp bermeli bor. Ol başda da ýöne galan işte bunu görürsün öýde etmeli işi bar. Biz şu rahatlary şuň kun meselem Niyaz bilen Gurbanoğlu şu üç struktura döwletiň üç şahatynyň ähli hak hukugyny özüne aldy. Indi şu hak hukugy Gurbanoğluň elinden alyp biz ýa şu üç dördüljek ýa dikeldiljek öňkü strukturyň üçüsine paýlap bermeli. Indi şu taýda adalatly paýlanşyk bolmaly. Hökümet bolanlar diňe on depip bermeliler. Oňa öz hak hukugy bar, hökümetiň, premier ministriň, parlamentiň öz hak hukugy bar. Sud hakimligiň ýöne üçtüniň öz borçy bar ýerine ýetirme. O zatlar kanunlaryň üstü bilen sazlaşdyryp bolýar. O kynçylyk ýok otaydy. Gerek bolsa konstitusiýaň içine üýtgetmeler düzmäge de adamlarym bar, kadrlarym ýeterlik ýurduň içinde de daşyna da bir tarapdan hiç gili ýanky bökdöşlik ýok. Ana 95 vatandaşyma aýdy ber. Salam vatandaşlar, salam Halmurada. Gatyp tema bolduňyz. Sağ olun. Şu men aýtjagym şuýda. Parlament bolanda şu meselem bir iň çet owalardan başlasam bir owa ýerinden bir deputaty saýlansa parlamente deputat etip görkezseler bir iş başaraýjak adamy şol owaň ähli şu wagt çökenna hemme tarapyna seretsen, mysal üçin ýollaryna seretjekmi, çağalar wagına, mekteplere garasanasan togawken şu zatlary şu ýerine, yerli hökümet bilen bilelikde çözüp bilermi ýa-da şu hökmany suratda paýtagta gidip ýa-da parlamentiň iň ýokary deputatlar bilen bilelikde maslahatlaşyp ýa-da şolardan bir görkezmek bolmalymy? Şonu öz ýerine çözüp bilermi ýa-da şu ýokary gitmelimi diýen ýa-da şol etrapda, vilayetde bolmasa da şu şonýalak bir ofisleri bolarmy şolaryň, şu saýlanan deputatlaryň ýa yerli hökümet bilen bilelikde şu işleri ýerine tiz wagtda çözüp bilermi? Şonu sorajakmyn. Sawal beren soragyň üçin bir gaty aktual sorak. Elbette Türkmenistan'ın 4 küncünde de şumal problemi artykmacı bilen bar, owanal, şäheral, başgaýral bar, gatkan yeterlik. Yani on çözgüde nämedi? Deputat diýilen adam kim? Meselem ene şol owan adamsa da siz şuna önem bildirdiňiz, beýle kalkam gollady şol saýlandy. Diýmek, sizin ähli şol arzu niýetinizi şol ýerine çözülmeli meseleleri ol deputat yerli häkimet bilen çözýär, bileleşip o yerli häkimet çözüp bilmeýän bolsa olar aýdýar ene hormatly deputat ene sen Aşgabatda
3 hepden işleyen bir ayda. Son gelip bir hepde verdi biz bilen işleşen. Şu 3 hepden de gayrat ettiğini, şu meselelerini plan ministerliğe yetir, biz canı diyet alıp bilemdak ya çözülenak ya başka çırak edip şöyle bilen maslahatlaşıp çözün. Ya bolunak şu barada hükman parlament karar kabul etmez, olduna bizim ovamızda ya bizim etrafımızda ya vilayetimizde değişli meseleler, bütün Türkmenistan'a değişli mesele olup duruşu. Gelin şunu siz parlamentte koyun da çözün. Şunu çözgüt tapın. Ya karar çıkardın. Ya kanun tapın. Ya da beyleki deputatlar mesela şu vilayeti değişli mesele vardı. Mesela daha Şovdalya su yoktu. Yetenek. Ekologiya süper. Bunu bir şahstan ya bir sayılı şahstan deputat çözmedi. Değil mi? Sonra daha şu vilayetinin ahli deputatı bir parlamentte çıkarıyor. Bizim vilayetimin ýagdaýy şundan ağır ministerligi ya da hökümeti şunçara pul goýbersilse, şolaryň talap haýyşçylar ýa şunça pul bolsa biz meselen çözüp bilýärdi. Parlament haýyş edin premier ministerden şunu öz iş planyna goşsun. Sen şunu hökmen etip ýakasyndan tutmak gerek, o benden onun başarjak işinedir. Bar bolsa, pulu bolsa edilmejek iş ýok, aser işte bolsa. Şoň üçin şu taýda sazlaşykly işlemel bolýardy. Yerli häkimet bilen deputat, ýa-ni aşawada saýlanan, ýa parlamentde saýlanan vilayet bilen ýa-ni deputatlar ählisi olum ýa-ni parlamentde saýlanan. Parlamentde ýa-ni vilayetiň deputatlar beýleki bäş vilayetiň deputatları bilen agdy beýlik şu meselen çözýärler. Ýene-de ýa-ni parlament bol hökümete şular ýaly ýagdaýmy hatta ağır yerlerde ya plan yerde anık şunu yer değişti ministerlikten bilen çözmemizi haýyş edýär ya soruyor şuna näme diýetene gerisinde değişti minister aýdyp berdim parlamentiň öňünde ya halkyň öňünde bar. Bolu oturdy. Mesele çözülýär şu ýerde. Ýöne ol deputat taýak taňyr edip iýje güni islen hana men sana sorak berdim, jogap berdi. Onu saýlajak adam meselem 10 000 adamdyr da saýlawçy. Ol ýekde 10 000 adama bir günde jogap berip bilmedi. Soraklar tertipleşdirmek gerek. Döwlet bähwitli soraklar var, yerli bähwitli soraklar var, şahsy bähwitli soraklar var. Şahsy bähwitli soraklar şu 3-nji derejede gelmeli. Täp döwlet bähwitli ýa yerli bähwitli soraklar ilkinji nowbatda çözülmeli. Men şey diýip düşünýän mesele. Kemine el galeriya. Kemine sen sana jogap bermedimden sen soraňa jogap beren ýa-ni şol öň kaýdyn ýemende soraglandy. Şol deputatlaryň ýagdaýy saýlanşy o teklip edilse şu zatlaryň hemmejigini gurucu meclis tertipleşdiler, çözerer. Şoň üçin şu gurucu meclis işe girer. 3 aýyň dowamyny şu zatlaryň hemmejigini çözgüdün tapar. Şoňa deýndik. Haydi verin. Kemine seslenler. O yankı neme vardı da bu taýda umum pikir yeniden merkez güýçlümkän diýilen neme gidilýärmiken diýip pikir etdim häzir şu an soňky bir 20 minuty dinlän wagtymda. Täze yerli dolandyrylşyk ýani yerli hökümetler neme sistemasyna geçilen wagtda merkez önemli, känur önemli däldir sebäbi yerli hökümetiň öz içindäki işlere merkez garşyp bilen ok. Ýöne merkeze iň soňda adamlar şu yerli hökümetlerden barýar. Ýani aýdaly häzirki dil bilen velayet we etrap bar. Ondan soň merkez bar. O velayet bilen etrap bir-birine has ýakyndyr, bir-biri bilen dowamly işleşýändirler. Soň saýlanan wagtda şu ýanky deputatlar bolsun hem syýasylar hem saýlanjak diňe olar däl. Ýani bir neme boljakda bir saýlananlar bilen döwletiň nemesi kadrlary bir bileleşip işleşýän ýerleri boljak. Şo taýdan saýlanan adamlar öz arasında merkeze deneme iyi berýändir. Ýani iň soňunda şol kiçijek yerli saýlawlardan çıkan adamlar var ya o taýa. Ýani merkeze ýan başga bir zat bolan ok. Ýani merkeze de şo yerli saýlawlardan çıkan adamlar barjaklygy üçin ol näme gitmeli däl. Ýani merkezi nemeden uzaklaşýandyr we gowy zatdyr bu.
uzaklaşmağa. Şonu aýdaýyn diýdim, bir neme bardy, Edil merkez iň öňde gelýän ýalak näme gidip barýarmykan diýdim. Gepleşik. Şonuň üçin onsoňam ýanky owalar nemeler bar diýip aýdyldy. Olaryň hemmesi bir wagt oturmasa da ýuwaş-ýuwaş guramaçylyklaşyp başlaýar. Bu gatykän neme boljak? Yerli hökümetleriň sany gatykän boljak. İçinde aýdaly biri çözgütü gowy tapdy. Gowy bir çözgüt tapdy, soň şonu kopýalap alýarlar, onu barbyr tize aýrar. Ýani öz aralarında hem ýarşy boljak, hem bir-birlerinden kopýalajaklar. Yani bir sany aýdaly 150 sany yerli hökümet bolsa, şonuň içinden bir sany akıllysy çykyp şo yerli hökümeti gowy gurnap bilse, soň beýlekler hem şondan hökman suratda kopýalap alar. Yani eger pikir ýok bolsa da, gowy pikirler tiz ornaşýandyr nemelerde. O arada da mesele bolmaly dälse, näme bolsa da häzirki Türkmenistanyň ýagdaýyndan has gowy boljak. Yani haýsy şertler bolsa da, o bundan soň o ahir zaman gelse de ütkenden soň ýene de gowy bolar häzirki ýagdaýyndan, menim pikirim. Ýa-ma kemene sen krediýän howpun bolýanlar bolmanan biler, ol gep o taýda ýanky hakimiýetiň aramy merkeze gidene berdi. Yani men düşünürüp aýdyp beremde watandaşymyza aýtdym. Yerli problemalar yerine çözülýär, çözülmese şol ýanky welaýet merkezine ähli deputatlar ýygyran şol meselen çözgüdüni merkezin öňüne goýýarlar, şunu çözmek gerekdi. Onu hökmen goýaýmalylar. Eger yerine hakimiýetden güýji ýetmeýän halatynda ýetýän zatny olar özleri çözüp otur. Näme üçin olar merkeze ýüzlenmeli? Gerek gel. Merkeze dini tölenmeli, salgydan tölelde galanda yerine çözüp. Yani başka bir howp bar kemin. Eger hemme zady dini yerine çözülýän bolsa, onda merkez aslında näme gerek diýilen düşünje bar. Onda bir agyrky netijede ýurdy separatizm alyp gelmez. Yok, merkezin funksiyası düğünden başka. Ben häzir soňuna şeýle düşünürüm, biraz kanaat. Eger de bir şu yerli aýdaýly ilçän ýol başçysymy ýa-da bir hakimligi, aýdaly bir welaýet hakimligi, ol merkez bilen işleş mesele, diňe arkalaşmasalar, biz diňe özümiz bilýär, siz kim aýdyp oturjak bolsaňyz, onu any ýurt, tan betewul, kan döwlet. O merkezem şular bilen bilelikde işlemeli. Merkezem özüniň merkezligini duýmaly ýeri bardyr. O hem funksiýan diňe ýere bersen, o yerli hakimiýet ýerde hemme zady çözmeli, o barada gurrun ýok. Ýöne bir merkezin emel çözýän funksiyasy bar. Döwletiň bütünligi, döwletiň gorugy, siýasy meseleler, beýlekler bar. Olar o yerli administrasiýalaryň üstü bilen çözmese, olar bilen arkalaşmasa, onu nähil bar. Hem baş barýany, läş barýany bolmaz. Ýok, Halmurada, bu taýda her haýsynyň borçlary belli edip ýazyljak. Yerli hökümetiň men sana şonu getirýän, ilk wagtda şo borçlary, haklary, hukuklary paýlaşýar. Men aýtdym, şo şuň Qurban bolan elinäki ägir jemlenen hakimiýeti biz şu 3 tane hakimiýetiň putuny paýlap berýär. Şolaryň öz arasynda düşünşmezlik görän ýagdaýyny onu ýene konstitusiýon sud bar. Soňam Halmurada men gowy edip düşündireýin onu. Aýry düşünür. Ýanky borçlar aýratyn bolýar. Meselem yerli hökümetlerin hem aýratyn konstitusiýa meňzeş nemeler bolýandyr. Bu bir, ikinciden hem ýanky merkez bir döwlet guruluşudur. Yani esasana döwlet guruluşy görünüşinde almaly. O siýasy guruluşyň kan aşaklary hiç kanem diýmeýin, yani hiç hile ýakyn bir derejede täsiri ýokdur. Merkezin esasana halkara derejesinde rolu uludur. Nemelere, yerli hökümetlere täsiri ýokdur we bolmaly däldir. O gelseden kowmalydyr olara. Her haýsynyň aýratyn işleş, düzgün tertibi boljak, olam açyk edip ýazylar.
beýleki ýurtlarda şonuň ýaly. Mysal bereli. Amerika yani iň birinji yani yerli dolandyrşa meňzeş Ýewropaňkydan başgaçarak şekilde iň birinji gurulan näme ýurtdur. Meselem döwletlerden meýdana gelen ýurt diýerlerdi Amerikany türkmençeleşdirip aýtsak. Ştat diýer, ştat diýeni döwlet diýmek aslında, state diýilýär. Ona Orslar ştat diye, ondan soň nemisler ştat diye. Şo taýdan gelýär ştat sözü state'tir, yani döwlet diýmekdir. Yani Amerikanyň Birleşen Döwletleri ýurdu. Yani şo näçe ýyldan bäri de, yani aýdaly gatykän boldu, şol 300 ýyla ýakynrak wagt bol berdi. Şo şekilde dolandyrýar ve her haýsynyň hem aýratyn mejlisleri var. Ine üns çekilmeler, yerli nemelerin, yani Amerika'da döwlet diýip geçýär, Ýewropadaky yerli nemelerde komuna diýip geçýär köplenç. Şonuň ýaly neme var. İkisi bir-birine meňzeşdir, ýöne çıkış tarihleri başgaça ve sebepleri başgaça. Amerikanyň gynyň çıkış sebebi o koloniýadan galandan soň o bir-birlerine bil bağlamak mecburiyetinde galan nemeler var. Birleşýärler. Yani ayakta durmak için birleşýärler ve bir-birleriyle dowamly uruşmazlyk için. Mesela bunu has uzağa alıp barsatı tutuş o Kanada'nın bir bilerte yani diýmek şo wagtky neme düşünce ve güç şo diňe Amerikan döretmäne ýetýän eken. Ýa-da azrak güçsüzrak bolan bolsa, mysal üçin Texas var. Texas şu wagt aýratyn bir ýurt bolup bilerte. Şo diňe şol neme diýär, uruş bilen zor bilen goşulýar Amerikanyň Birleşen Döwletlerine, ýani. Eger şonda goşulmadyk bolsa, olam bir aýratyn ýurt bolup bilerte o dünýäde, ýani Texas diýip Amerikanyň goňşulary bar ya, Kanada, Meksika, soňam Texas bolup bilerte. Şon ýaly ýagdaý bar. Şonuň üçin merkez diýilende merkezi bir bütewi bir zat şeklinde görmeli däl. Bu döwletin guruluşlaryndan hem meýdana gelýär, hem siýasy guruluşlardan hem meýdana gelýär. Ýani bu döwlet guruluşy esasan kiçi hökümetleriň güýjüniň ýetmeýän ýerinde etmeli. Olam näme bolýar güýjüniň ýetmeýän diýende? Ýene bir yerli hökümete şunu aýdyp bolanok aýdaly o Lewapdan Balkana çelli yol çek, gara yol diýip bilmeýärler, sebäbi mümkin däl. Yerli hökümet aýdar meniňe territoriýam şu jagaz diýer, men şonuň içinden neme jogapkar, içinde gara ýollardan diýer. Owa soň nemeleriň arasyndaky, şäherleriň arasyndaky ýollar bilen merkez neme döwlet jogapkardyr. Şonuň ýaly bir nemesi bar bunyň. Şonuň üçin merkeze hiçbir şekilde yerli hökümetin üstüne çıkarmaly däl, diňe kanunlar bilen, yani yazılan tertipli nemeler bolýar, şonuň daşyna hiç hili çykmaly däl. Çıkan güne eýem o Türkmenistan ýani öňki ýagdaýyna gelip bilýär. Yerli nemede Türkmenistanyň hazırki yerli meseleler diýelde 30 ýyllyk birikde. 30 ýyllyk birigen meseleň diňe yerli halkyň özü bilip bilýär. Yani yerli hökümet çözmesiniň manysy hem yerli halkyň çözmegdir sebäbi. Şo taýda saýlaw bolýar we gözüň öňünde 5.000-6.000 adamyň saýlan bir adam däl aslında o taýda. Tutuş bir nemesi gelýär. Yani siyasi şahasında bir tutuş komanda gelýär. Şu yerli hökümeti işletmek üçin bir adam gelmeýär, ona nem etmeli, bellap geçmeli. Şu tutuş komandadan bir sana adam tayin edýär, merkeze berýär. Yani merkezdäki o meclis nemelerine gatnaşyp şo taýda neme oturguç eýelemek üçin, yani merkezde yerli nemeden gelen vekil misalında, yani deputat bolýar. Onun saýlanış görnüşleri kän nemesi var, o haýsy amatly bolsa nemediler hazır öňünden aýtmak kynrak bolarsa hiç işlemedik bir neme de, proses de bizde.
işläp başlandan soň köp zat da üýtkär ýani pikir edilişi ýaly bolman bilýär hakykatlar. Şonuň ýaly, şoň üçin ýa şondan aýtdym men merkez diýilen bir zat bar, ýöne merkeze edil bir neme diýip pikir etmeli, bütewi bir güýç. Bul aýry-aýry pudaklardan meýdana gelýär. Olam döwlet tarapy bar, soňam syýasy tarapy bar. Bu ikisi yerli hökümetleriň işine garşy bolsa, ýani jenayet işleriniň daşynda, o nemäň içinde aýdaýyn onu goşadyrnaň içinde garşyjak bolsa, ol eýýän başga mesele. Jenayet işini çözjek, ýene de merkez diýip adyny bersem, ýene de merkezi o sud we prokuratura işleri bolýar. Olam yerli neme çözüp bilmänligi ýagdaýynda bolýar. Olam ýene de ikinji adym, ikinji nemede gelýär, nowatda gelýär. Şonu aýtjaktym. Sağ ol Kemine. Jogabymyza çekdi biraz öyle çaýryna da çykyp gitdi ortamyzdan. Ol aýdýallaň dogry bir zat bar da. Yerli häkimet, meselem yerli yerdäki o häkimetin etirap häkimet. Şu Türkmenistanyň konstitusiýasynyň çäginden çykmayan islenlik kada karary özüne gerek kada karary çykarban bilen kabul edip bilen yerine de ýetirip bilen. O zatlar etmejek bolsa yerli häkimetin güýji nämeden ibaret? Ol bir. İkinciden, ol sen aýdýaň da ýa Amerikany getirdiň de bize masaly şular ýa sistemi bar. O bar. Ýöne Amerika gelmişeklen ýurdu. O her ýurtdan gelen ýygyny komanda Amerikany dözdi. Amerikalılar diýip otaýdy millet ýok ýa. Ola bir türlü döwletlerden gelen adamlar ýygynsy. Bizde bolsa oturumly millet bar, atyrlar bar, Türkmenler, Däwede, Surwynç, ýa Uýgurlaşan durgunlyk hemmesi zat howaşatdyna çä. Ol Amerikalılar özü bilýän taryhdan, hani görüp otursunlar, olar ýanky bir gün orta bilen ýanky gün emmesi bilen demir gazygy näçe ýyllap öz arasyna uruş edip bir-birini gyrık geldiler. Şoň üçin ulalaşygy gelip, şoň üçin olar ştat döretler. Her ştatyň öz kadasy bar, kanuny bar, konstitusiýasy bar. Bir ştatda ölüm jazasy bar, beýlekde ýok. Onu maşyny şunça öme bilen batlyk bilen sürüp bile beýlekde bolana. Garap bulanky şol simbolik birleşme. Näçe 54 ştaty bar däm ýa 52 mi? Hemmesine şolar ýa öz başlyk bolup bir-birine tabin bolýan ýeri ýok. Diňe şol büdjeti umum tölemese. Ýöne Amerikada ýene de başga bir zat bar da. Ol bir duruşuna kapitalistik döwlet. Bize şumar kapitalizmi gorurluk ýagdaýy ýok. Biziň halkymyz gul derejesine saklanyp gelýär 30 ýyl bar. Bize sosyalistik durumly bir sosyalistik ýüzli ýa bir sosial şertli döwlet gurmamyz gerek. Halky den şert göredip bermeli adamlary. Ondan kim baý bolýar, kim orta grup ýaşaýar, kim hiç işläti gelmese garyplygyna galar, ol başga mesele. Ýöne biz halkymyzy bir den şert göredip bermeli. Startowy plaşatka ayağa kalmak üçin. Hemme kişi den şertlerden okuyup öz etjek işin eder. Ol başa gurrun ýöne biz şugun kun edýän gurrunmy şo saýlawly mesele. Entek hemmesi zat düzülen kemene sen aýdýan zatlaryň hemmesi şumar bizde ýa proýekte de girdim zatda ýöne biz onu ýa namereni diýdi. Bizin şu islegimiz bardy, entek şunu biz kagaz ýüzüne geçiremler. Geçiren hemme zady halka hödür edeli, halk biler ýurda baramyzda ine razdeleni vlasy diýdi, o rus dilinde aýtsak häkimeti paýlaşmak. Ondan so taýdy yerli häkimetler näme eýbolýar, ýokarky häkimete näme goýulýar, parlamente näme berilýär, hökümete ýa-da sud häkimi. Hiç birisine biri-birine üstünlügi almagy haky ýok. Hersiniň öz borçy bar, hersiniň öz hukugy bar. Bolly. Aýdy bernem. Vatandaşlar men şu merkez nämesine ýanky bizde hem şu estir döwründen başlaýar-da merkez sözü ýalňyş düşünilýär, ýalňyş näme diýendi. Berde soňam şuňky temamyz näme? Parlament meselesi.
Parlament yankı merkezi parlamentlerde Halmara Dağı'nın aýtýan nämesem şolda merkez diýmek. Indi merkez olanda ol güýj elinde bar ýok, mesele o del. Merkez güýçli bolýar. Ýöne merkezi emele getirýän güýçler näme? Yerli yankı deputatlar dälmi? Hakyky. Berde merkezin eýem düşünje manysy. Täze Türkmenistanda şu ýaly däl ýa-da häzirki düşünüşimiz ýaly däl. Onu elbetde ýalňyş düşünüp bilerse 100 ýyldan beri şoň ýaly geldi-de merkezi yankı Kommunistik partiýanyň merkez diýdiler, ýene bir zat merkezi diýdiler we olary başga hiledip görkezdiler. 100 ýyldan beri. Ýöne merkez diýmek. Ýene Täze Türkmenistanda men näme aýtjanda şol parlament sistemasynda deputatlaryň merkezi diýmek ýa-da merkezi parlament diýende şonu emele getirýän güýçler yerli yankı saýlanan deputatlardyr. Şoň üçin onu hem ayrı güýç diýip hasaplap bilmeýäňde ine iň gyzykly ýerem şol. Iň bir näme ýerem şol, gereklili ýerem şol Türkmenistan şu günkü ýagdaý üçin. Sebäbi merkez bar, ýöne merkezin güýji näme? Yerdäki adamlar. Yankı yerli hatta halk bolýar-da, hem halk saýlaýar-da şu merkezi. Bir-birden saýlaýar, dürli ýerden saýlaýar, ýöne şolar bir ara gelende merkez bolýar. Bir ara gelip çözmeli meseleleri ýa-da şu arena merkezi arena diýilýär-de. Yine Türkmenistan'ın devlet meselesini kim çözüp bilýär? İki deputat çözüp bilmez ya. Şoň üçin bular bir ara gelýär, bir ara gelende de merkez bolýar. Ýöne şu merkezin esası, merkez olmanyň sebäbi yerli deputatlardır. Yani merkez nämesini şoň ýalyrak düşünsek has dogry bolarmy diýen. Ýalňyşmy ýa Halmara da siz nämedim dogrulan ýalňyş aýdan bolsam, men şonu aýtjakdym. Yok, atı doğru aýtdyň, Aydın. O deputatlar parlamentem yerli adamlardan şolaň wekillerinden düzülýän parlamentde. Emma adan Türkmenistanyň aýdyl 4 milyon adamdy üýüşüp, meselem şu parlamentde oturup maslahat etmäge ýagdaýym ýok, mümkinçiligim ýok, geregem ýok da. Üýüşüp boljak gäle on saatym. Ýöne şolar öz aralarynda bir wekil saýlaýar, ine şu adam biziň adamyzdan, biziň saýlawymyzdan, ine şu taýda wekilçilik etmeli. Ine borluğu tordu. 150 deputat çözüp bilýär 4 milyon adamyň ykbalyny ýa şoňa degişli meselelerini çykaryp bilýär. Halkyň öňüne, jemgyýetde, hökümetiň öňüne, suud hakimleriniň başga ýeremi ýa kady kanunlar kabul edýär şolara degişlilikdir. Şoň üçin ol parlament diýilýär. Parlament bolanlar ol halkdan özüne ýaşamaly adam däl şu ülkeler kim tanýar öz deputatlaryny? Ha? Soňky 28 ýylda saýlanan deputat bir adam tanýarmy? Ýok. Halka eden işler var mı? Elbette yok. Biz şunu tersine vurup halka peydalı, halka vepalı, halka iş edip bilecek adamların parlamente gelmegini isteýär. Elbette in gow variant şota kanun üstüne işlep bilen juristlerin gelmegi. Ýöne biz ýa aýtdym. Bizde olar ýaly mümkinçilik şuwlukça ýok. Belki 25 ýyllykda peýda bolar. Soňky 10 ýyllykda belki parlamentin 90% düzümi juristlerden ibaret bol. Belki şeýle bolsun. Biz şeýdip kämilleşip ýuwaş-ýuwaşdan kemçiliklerimiz ortadan aýryp professionalizme ýeter. Ýöne şu ýagdaýda biz ine şular ýaly bar zatlardan, bar mümkinçiliklerden uğrar etmeli bolýar. Türkmende bir söz bardy. Yorganyňa görä aýak uzat diýende. Yorganymyz gysga bolsa biz onu aýakdan o süýnürip ýatyrmyjyk gäl. Şo. Kemine ýene mergalyrdyň aýdy ber. Kemine, dinleýän. Aha, o. Yankı näme o men şol nähili baýsam ýani şu merkez meselesini öňe çykarmak isledim sebäbi şu merkez sözü bizde edildiğinden yanlış bir zat näme barda. O paçya arkada ýa-da bir nämeler sözler bilen bilelikde gelýän bir nämesi var bunun. Sinonimleşipdir da. Ýa-da merkez sözü ulanman ýokardan diýip aýdýarlar hatda merkez hem däl, merkez bolsa da bir gowrak boljak o ýokary diýerler, ýani ýokary merkez bolýar. Şoň ýaly näme var? Şoň üçin men näme etmek isledim şonu. Aslında aşağıdan yukarı diýip aýdýan ýene de ýalňyş, aşağıdan merkeze. Näme etmeli? Bu taýda baskynjakly däldir, ýa-da Aýdyn başrakda aýtdy, öýjüklüdür ýani, öýjüklerden meýdana gelýändir. Öýjükleriň içinden edilen işlerin
netijesinde umumy näme ýurda täsir etdi. Şonu aýdan diýdim soň ýanky yerli hökümetler barada biz näme taýýarlap ýörsalmyrada ýam köp wagt boldy. Näde işler onu ýene-de işledenden soň görberersde galandan. Hemme zat pikirde. Ýöne hemme zat pikirde diýýärden bundan pikirem ýokdy, onam berk bellemeli. Iň azyndan häzir pikirimiz bar. Bärde men bağışlan el galdırmadım. Bir sözlem aýdyp geçjek. Şu yerli hökümetler barada, yerli häkimet barada. Yerli häkimetin ine programmasyny biz taýýarlap bilýäsýa-da näle ediljegini, tertibini ýöne şu yerli häkimetleri döretjek, ýa-ni ýene onluklaryň boýuna düşýär-de, onluklaryň etmeli iş ol yerli hökümetler. Sebäbi onu eger häzir bardy geldi, onu bizim aýdaly finans güýjümüz, beýleki güýjümüz hemme zadymız bar edip bilýäs, ukuyumuzdan bar diýip biz etsek şonu işlemeýär vatandaşlar. Yerli häkimetin işläp bilmek üçin ýa-da hakyky durmuşa geçmek üçin hökmany soratdy, yerliler etmeli. Daşdan bir edip berse işlemeýär, işlemem bilmeýär. Şoň üçin ine onluklaryň bir etmeli işi. Yerli häkimetleri döretmek, şoňa eýe çykmak we soňam işini alyp barmak. Şona aýdyp geçen ýene bir 4-5 ýyldan soň hany yerli häkimetleriniz işlerini okuyup näme etmem ol. Onu hiç kim işledip bilmediğine yerlilerden başka hiç kim şu yerlilerin etmeli işi bu bir formulasıdır onun. Formulanı ütködüp olmayan näli güýjüň olaýsyn sen. Okuyuň olaýsyn ütködüp olmayan bu bir ýanky kalıp ya formula diýende bu formuladır. Yerliler etmeli, onluklar etmeli vatandaşlar. Yani onluklar eýen bar, yüzlük olanı var, minlük olanı var, ine şolan etmeli işidir bu. Atı doğru. Ama bir zamanut kemin elin alırsın, garaş hani o öyle sarını elin alırdı da yatırdı. Ayçak adınız var mı? O öyle sarını. Ya gittim ki. Sesimi eşitliyor mu? Eşitliyor öyle sarını, haydi ver. Hem zatlar aydı bolulur. Ayçakhanam aydı, kemine de aydı. Aydınım aydı. Yani menin bir şu sorağım şu deputatlar vardı. Onun kəverdatlar sıptıran olmam mümkün. Yani birazcık gençlerin ömürtü düşünürüşleri. Mesela yani dayhan birleşiklerde ya etraflarda vilayetlerde şu deputat saylanın ýagdaýyny mesela her owadan bir adam saylanmaly ya etrafdan bir adammy. Olany birinji sorum, ikinji sorum eger bir owadan bir adam saylanan ýagdaýyny şol owaň kemçiliklerini özümiz bilýäs. Owalarda owa hastahanalary ýok, ýollary bozuk. Ol ekrançylyklaryna, owagçylygyna tehnika ýetenok. Sport kompleksler çağılar üçin ya ullar üçin ýok. Onuň şol çağılyk krujoklara gatnajagy bolsa, owaň çağılara hiç ýyly gatnaman şo duruşuna ösýärler. Bilimsiz hiç ýyly fiziki tarapdan ýygy galyp, şäherä gatnatmak üçin, etraflara gatnatmak üçin her kimde her gojulukda maşyn ýok. Şolaryň halkyň ilatyň ýagdaýy ýok çağılaryny şeýle sport kompleksleri ya aýdym krujoklara ýene bolsun gatnaşmagy. Inni meniň ikinji sorum ýa-ni deputat eger şol owadan taýlanan ýagdaýyna şo giden datlary, şo giden ýa-ni pudoklary, çökün pudoklary galdyrmak üçin bir özi ýetişip bilermi? Ine esas sorum şol. Sağ olun, ol çağırın. Sorağımız için birinci sorağımıza cevap şol bir owadan deputat saylan biler mi diýenizde yok. Ne şolar ýaly ýagdaý barda. Ine şuň kun bardatdan uralyly 5 vilayet barda. 5 vilayete 25 tane yer berilýär her ýerine. Demek bizde de eger 60 tane etraf bar diýsek şuň kun orta hasapdan şäherler bilen bilalamazda 75 bolýan bolsa demek her etrafı ya da her şähere 2 adamdan düşýärdi. 2 deputat. Her etrafı 2 adam
deputat saylanıp biler. Okruklar bölünýär da 10.000 saýlawçy, 15.000 saýlawçy. Ýöne biz bu taýda şol ben edýän teklibim geçer geçmez onu wagt gorkadyr, gurucu meclis bilen bunu maslahatlaşarsa. Şol hemme welaýetlaryň arasyna deň agramlygy saklamak üçin ol ilaty köp, ilaty az, adam sany ýok. Şol 5 welaýetde deputatlyk orunlary deň bölüp bermeli. Soň hiç kimde şol artykmaçlyk bolmasyn. Ol Gurban Ulym şumal öz halk maslahatyny saýlaýşyar görýärmi? Beýleki welaýetlere tek adamdan merýärdi. Şo halk maslahatyny agzasy. Özüne bolsa 24 adam saýlaýar. Näme? Tekkiz adamı ahal welaýatynyň diýe, ýene de tekkiz adam Aşgabat şäherinden diýe, ýene de tekkiz adam men özüm prezident hökmüne hödür edýän. Ene 56 han adamyň 24'si göni Gurban Ula degişli bolupdy. Beýle kilerim degişli, ýöne ýerligini alandy, eýem görünüp göze durtup bir adalyklyk bardy. Şoň üçin şu zatlary biz ýol bermemiz gerekkälik düşünýär. Oy deň agramlyk bolsun, deň wekilçilik bolsun parlamentde, adam sany boýunça. Ýöne ol her owadan bolup bilmez, ýöne ikinciden şol ikinci soragy dämiz, ol çarym. Ýene birçe de gaýtaýsan. İkinci sorum eger inni her etrapdan ýa-da her etrapdan bolanokda inni her owadan abilede dursun. Ýa etrapdan bolýar, her etrapdan iki adam bolýar, ortada. Etrapdan iki adam bolsa onu iş hatam agyrlaşýar da, ýa-ni iki adamyň birisiniň boýnuna näçe etrap, näçe daýhan birleşik düşýärdi. Olaň hersinde de birden problemi bar. Şol adamyň biröde nädip ýetişer, şo bilen işi ýetmeler. Yeme var da dünya praktikasynyň bir zat bar. Deputatyň özü aýdar Aşgabatda oturup kanun çykarýan bolsa, oň bir ýerine kömekçisi bolýar, ofisi bar da. Onuň şo kömekçisi gelýän, şo deputatyň adyna gelýän hatlarymy, zaproslarymy hemmejini ýygnap ýeşirip şo deputaty ýetirip durdy. Ol bir. Ondan deputat öz boynuna yerli häkimiýetiň ýa häkimligiň etmeli işini boynuna alanak. Ol şolary kömek etmek üçin deputat saýlanýar. Dogry düşünün adamlar. Deputat ol häkimiň üstüne hojoýunçylyk etmek üçin saýlanýar. Ol diňe halkyň wekili. Halk wekili bolup şol taýda parlamentde kadalaryň, kanunlaryň üstüne işlemeli adam. Şol kabul edilen kanunlaryň ýerine ýetirilmegini deputat kim üstü bilen gözegçilik edýär? Prokuroryň üstü bilen. Prokuroryň ýa prokuraturanyň baş borçy ýa wezipesi kanunyň ýa kanunçylyk dogry dürüst ýerine ýetirilmeli. Şo ýerine ýetirilmedik ýagdaýynda da şo kanunçylyk bozýan adamyň garşysyna jenayet işini, administrativ işini açmak on borcu var. Ene şu taýda kuruk ýapyrly. Ýöne beýleki jemgyýetçilik soraglary bardan. Her bir adam şo deputat men derdimi aýdar ýa durmuşum gowrandyr diýen net bilen şo deputat saýlýardy. Demek ol şol parlamentde oturan döwründe her aýda, her ýylda näme iş edýän bolsa gelip halkyna hasabat berýär. Ene şol aýda biz şol real kanunlar kabul etdik. Ene şol kanunlar boýunça ene her bir maşgala ýa çağalary ýa köp çağalary ýa garylary ýa pensiýa ýa näme şunu artdyrdyk, şunu goşmaç etdik, şunu ýeňilletdirdik. Ene ýa yol guruluşuna premier minister şolary ýaly wada berdi. Innekiler maslahat mesele maýdyl mara bilen çarjawyn arasyna döwletden şunça pul goýuberjek. Onuň etraplaryň ýerli häkimlikler ýerine ýetirmeli. Ene şolary ýaly arkalaşyp işlenmeli. Mesele kan problemi artykmacı bilen kan bir deputatyň ýa 1000 deputatyň çözüjek işi der Türkmenistan 30 ýylda ýygnanan mesele baslyp ýatyrdy ol çary. Onun için o deputat haydam. Yo hawa dogry aýdýaňyz, gaty problemi kan täbäbi. Ümler selski участковый больница diýip bir her owalarda больницалар bolardy, hastaxanalar. Indi häzir olar ýok. Meniň bilýän şu daýhan birleşikleriň hiçbirinde de ýok. Onuň ýa-ni tir kömek meselesi gaty kyn. Adamlar etrafy çağıranlarına da bir 2 saatda gelýärmişler-de, ýa-ni tir kömek berýän. Owalardaky ulugsyz adamlar näme etmeli, nädip ýetişmeli. Ene şol problemi esasy. Onuň sadyk problemleri bar.
çağalar asla sadiktat yok kabi olurdu da Dayhan birleşiklerine qatı yetmezligi diye bolayan yerine de bir ulu bir ova bir san sadik bolayan yerine de bir klasın içinde bir otobüs içinde 30 san çağa 30 dönem keniyet 35 çağa var diye bir enek böyle qalanlara çağırdı diye. Ene bizim çağırlamadın yetiştirilişine şeyler qatı çözmeli meselelerken onu doğru ayttınız Almada. Düşüne ol çözgü şeyle bolup bilerde ene şu yankı aýdar şu çağılar meselesinde ya sadıklar meselesinde transport meselesinde bar da ene şu problem her bir vilayette de her bir etrapda bir rovada var. Şoň üçin meselem yankı anyk bir etrapdan 2 tane deputat saýlandy parlamente. Şo ikisi bir etrapyna adamda da şu etrapda näçe saat ozan metpunkt bardy, näçe sadyk bardy, ýa näme bardy, ýetmezçi hem mejin bilýärdi. Ikisi üýüşüp ýankyny hasap alýarlar. Ondan soň etrap meselem hakimiýeti bilen baryp oturşýarlar. Adamlar şular ýa kemçiligimiz bar diýe. Siz bilýäňiz, olarmy diýe bizem bilýär. Şu nähil çözüp bolar diýip deputatlar soraýardy. Olar aýdy. Bizde tehnika mümkinçiligimiz ýok. Ýöne jaýlymyz bar. Şunu täzeden urmaly, remont etmeli, täzeden urmaly bolsa şunça çykdyjy boljak, remont etmeli bolsa şunça boljak. Ýöne bizim etrap büdjetimizde pulum ýok. Şunu näde çözüp bilýän bolsaň belki degişli ministrlikden üstü bilen haýyş etseňiz bizim ýerinden arzamyzy ýatsak bolýar. Ondan ýa-ni şu vilayet meşwarını toplanýar. Beýleki deputatlar her etrapdan bilýär näçeden ýetme. Onun bütün umumy vilayetin ýa-ni şu metpunkt boýunça kemçiligi parlamente bar ýa. Mar vilayetynyň kireli beýleki 4 vilayetyň kap getirýär. Indi 5 vilayetde meselem aýdyl 1000 sany metpunkt gurmaly. Mümkinçiligi barmy? Premier ministrın şu zatlary bir ýylda gurmagy ýok. Ol aýdýa men bir ýylda gurmagy 100 sany ýa 200 sany metpunkt gurmagy mümkinçiligi bar. Şonu mene 5 vilayeta bölüp berýär her senene 100 sany bolsa ana 20 sany metpunkty gurup berýär. 20 derwaýt haýsy etraplarda gurmaly ana ýerini maslahat edinde ýerli hakimiýetler bilen çözür şuň özüni. Ene şeýdip çözülmeli boldy. Men düşünjäme görä. Yok onu dünü o taýda bolsun bu taýda bolmasın maslahat esasy da maslahat deputatlarym yerli hakimiýet bilen maslahat edýär yerli hakimiýet deputatlar bilen maslahat edýär bar probleman maslahat edip çözmeli sen etmen etmeler bir-birine barmak çommaldygyny bilen mesele çözülen akdy. Sen bunu şu ilkinji ýyllarda gaty kıyın boljak. Şoňa düşünmegimiz gerek. Ol men problemam dälip beýlese bolsaň onu o problemi hiç açyn çözgüni tapjak. Sağ olun beren soragyňyz üçin ölçärim. Başga kimde näme bar? Wagtymyzda boraýlak gelýär. Aýdyber, aýtman, ýene aýtmada adamlar bar bolsa. Onu men şu taýda biraz jemläp aýdyn, ýene de sonra bolsa özüňiz aýdarsyňyz. Watandaşlyk. Şu soňky 2 şu 3-nji bölümde dowamyna gaty wajyp mesele barada gurrun edilýär. Döwletiň düýbi ýa fundamenty bar. Hem hökümet, hem yerli hakimiýet, hem parlament, hem otak gelmeli adamlar, kimler saýlanyp biler, kimler gelmeli, edilmeli işler, wezipesi, borçy, haqqy, hukuky, şu bir jemgyýete hödürlenýän zat. Şonu öňünden maslahatlaşsak, çekeleşsek, pikir alışsak, son baramızda işleşmek ansat düşecekdi. Hemmemiz. Bizim her birimiz döwletiň islenip pudagyny, öz ýerimizi, öz ornumuzy tapyp işlemeli adam. Sizin ýerinizi başga biri işläp bilmez, onu ýerine de ýetirip bilmez. Şoň üçin öz etmeli işiňizi öňünden bilseňiz, duýsaňyz, isleseňiz, başaranyňyz bar bolsa, tejribeňiz, bilesiňiz gelýän bolsa, ne birek bilen maslahatlaşyp oturun. Bärde utanara, çekinara hiç zat ýok. Biz täze Türkmenistanyň düýbüni tutýar. Ol bütün halka degişi bärki gnanlar üçin aýdama.
vatandaşlar ýurdun içindekiler, daşyndakiler oturup oýlanyp pikirleniň seredin. Nädilse gowy boljak. Nädip täze Türkmenistany gorsak, gelecekki nesillere biz bir gurulgy döwleti öpçün edip biljek. Biz halk bilen şu zatlar öpçün edip biler. Onu yekelikde kim bolonda da o zatlar hüttesinden gerip biljek şahsiýeti ýok. Gaty çok gün ýagdaýa düşdi Türkmenistan. Mana bir adam, 100 adamın eli bilen, güýji bilen düzeldip boljakka. Gaty uly ferişteler gerek, gaty uly adamlaryň zähmeti gerek, gaty uly akyl gerek, çydamlyk gerek. Ine şeýdi şu zatlary ýeňip soň bir halkymyza ýaşarlyk döwleti gelecekki nesillere miras koyup biler. Bolmasa bu jagaza oturan döwletimizden yitip gitjekler, kartadan görünüp dura bolup duran zatlar içinde daşynma. Dünyada en erbetda düşmanın içinde bolan erbedeken, daşynda bolan düşmana şuma bütün Türkmenistan bir sagatda galyň diýsen aýagy üstüne galçaga görünüp dura. Yani düşmanın içinde bolandan soň adam şu jylygyň çeýini aktyran atýaly nämetçiň bilen atdy. Hep beýleňe seretseňem özüňki çepiňe çagyňa ýygyňa öňüňe seretseňem öz adamyň, öz obaň adam diýe dogan arnaşyň ýa tanyş bilişiň ýa-da öz türkmenim. Ne bir gatar ýagdaýa düşdik ondan biz türkmen şolar ýaly millet däpde surlan ýaşap otursa şol gargyşa galmaýly bu gara çekilýär bir topar ýerde. Ýöne olar halkyň gargyşyna galyp bilýär, halkyň göz ýaşyna galyp bilýär, emma olara gezek gelenden halk karşılık korkup bilen attı. Ne ağır yarışım vatandaş. Başka aýtjak zadyňyz barmy? Ýene 5 minut wagtymyz var. Ýöne de gaýrat edin. Şol onluklary, ýüzlükleri günnelik habarlaşyp durup şolaň sanyny köpeldiň ýurdun içinde de daşyna da ene bize üstünlüge getirjek esasy işçidir vatandaşlar. Şonu aýdyn. Ana Gurban sakarlaşaýdy sizden. Assalamu vatandaşlar. Halmurada meňe bir pikirim bar. Halkymyzy bir şalt depginde nädemize bir maýa goýumlaryny goýup biljek-de biz halkymyza bir nädip bir daşary ýurda bir da satmalymy, näme etmelimi şu nädemize bir şalt depginde birazjyk bir şunu bir ösürüp boljak sebäbi gaty çökdi-de. Düşünürüp bilemmi, düşünürüp bilmedimmi? Gurban, sakallar sağır beren soragyň üçin ýöne bu soragyny maňa degişlerle men ykdysady meseleler bilen meşgullanmak ol bir ýüzde jogap bersemem olam ýalňyş boljak bilmeýän zadyny. Oňa ine saparagy bar, ana kemine bar, ana aýdyň bar, olar ne gejegini beýlek oglanylar bar, gejegini işläp oturýar şu temalaryň üstünde. Nämeden başlamaly, näçe biz şart şol ykdysady derejede Türkmenistany ayağa galyp biljek ýa nämeden başlamaly. O soragy olara degişli men jogap berebiljek soraglym ene parlament guruluşy aýdyň. Şuna degişlilikde näme gurucu meclis barmy? Konstitusiýon sud barmy? Hukuk bilen bağlanşyk näme bar bolsa oňa maňa ýötüp bilersin. Emma ykdysady meselelerde gaýrat etany saparagy bar, kemine bar, aýdyň bar. Olar saňa doly mazmunly jogabyny berip bilerler. Bolar sağ. Kimde ýenem soragy bar vatandaşlar? Ana Güllogan elini galyrdaýdy ber.
Dinleyen mikrofonu açın. Billo. Ben diyen de Halmurada bizim tecrübemiz var bu saylovdan. Ön saylovdan geçip gördük. Nähli olan yöne şu sonki 30 yılda yaşlarımız hiçbir nemesi yok. Yani heminen bir sorak verdi. Benim açacak olan zadım o saylovu acilini bir cay bolsa 15 adam eğer gelse adamların her birini her yerden koyuveriyattılar. Например, больницадан bir sani, mektepten bir sani, zavod fabrikten bir sani. Bir gruppa şu yerde bolup, şu an yol başçısı olup o kabin kutulara acilini kabinada olyattı. Eline şu işikten giren yerden bir dejurnu birisi pasportunu görüp haysi kimin yanına varmalı? Orada nomer vardı. 1. 2. 3. 4. 5. o aynalar. Var 5. ayna var şu bu pasportla 10. ayna. O şon yalı strok ediliyatı. O 90. yıl açıldı. 75-76'ları diyende. Son bizde mene 30 yıl beri özümden bir saylava baran bilem o. Sonra saylava gelmediklerim. Bir adam 5 ol pasport değil. Dejurствоda, nobatta duran, например, больницада, gece dejurствodayken sandık bilen gecelerini aylanıyattılar больницалары. Nha sen gelmensin, nha biz geldik deyip şu eline tutturup özleri ayrı duruyadı şu puta kime oy verenini özün çizip atyattın. Şongal stroguttu. Doğru, Gülloğan, o da şular realiyatı vardı, Sovet zamanına vardı şular real. Yani o şu deputatlarım, kandidatlarım halkın hödüreden yemesi değerli kompartiyan hödüreden kandidatlardı. Yine kemçilik şol. Eğer halkın öz çıkaran olsa onu bütün halka öz bilen ödem giderdi o tak. Yani orada kada kanun ya sizin aydısını diyen hükmen şartta berca edilmeli zaten. Bir son 30 yılda bu zatlara edilmedi hiç verdi. Sebep bize insan oruna koyulmadı. Eser yıkırlı böyle ol yankı babar emeli bir gökçülü yetimçe halkımızı yine karamayak deyip atlanıp başladı. Qaramayak halkının çağası deyip başladı. O. Qarama ayak diye sözü ayak astırnaka adam oluyordu. Eğer şunu şeyle seretse. O ne ayıl on ayağının astırnaka halk oluyordu. Bir günün içinde öldü. Yine ben sizin oğlunuz iyi otuyordu. Yetimçe değil. Sonra birden halkın atası oldu. Yani Olga Çarı'na bir sorak verdi. Şu ova yerlerinde näme kemçilikler var zat deputatlar. Olar deputatlara bağlı değil. Olga Çarı'na onu misal için 74. yılda özüm başından hem geçti. Eğer konstitusiya doğru düzgün işlen vaktinde hem mesela tıkır işler. O işleri edecek, berca edecek başka adresini adamlar öz işlerini edip başlar. O deputat yani Halmurada'nın düşündürüşü alı halkın adından toplanıp 20, 30, 50 adam daha yazıp şu bir kemçiliği aydan vaktinde şunu şu prokuror zatlar bilen işleşiyada doğru mu? Ya yanlış ayttım mı? Yok, yani kaydanı sor var halka değişli problemlerin toplumunu parlamenta çıkarıp son çözgü için kanun kabul ediyor. Hükümete işlemek yengil olmak için. Çözgü tapmak için. Karşı olmak için. Çözgü tapmak için işlemek. Eğer son kanunlar yerine işlemeyen olsa, bir peskel veriyen olsa, onu son halkın deputatı ya parlament, baş prokurorun üstüne son kanunun yerine yetirilmeni talep edip biliyor. Kim yetirmeyen olsa son cinayeti çektirip biliyorlar. O başka vurur. Yani bu zatların gelmeyeceğinin işlemelice mekanizmi var. O mekanizmler oturdular. Hükümet öz mekanizmini oylap tapar oturdu. Parlamenta birek bile ne işleşmeli. Bir de esası da etmeli dağıtımda son 3 puduğum Akkürök'ten öz halkına hizmet etmeli. Elle gelen ne başarayan olsa o işlerini etmeli. Bir puduğum beyleki puduğum şu meselede yardım edip bilir ama ona ziyan etmek gerek gel.
kanun boýunça kemçilik bar bolsa ýüzüne aýt, düzedin işi ine berja edin. Ýok, o sen ayağından asılışmak ya başka bir tarafa soğumak. Şan onu yine de biz önkü günümüzde varacakta. Bulan şu zatları hemmemizin doğru düşünmemiz gerek. Sağ olun Halmurada. Sizem sağ olun. Ne yapma kemine Cemler mi tutaydı? Hava Halmurada Cemler bir wagtymyz boldy. Böyle onda vatandaşlar. Men bir Aha. Halmurada yani jemlemek meselesinde gepleşige bugün siz alıp barýan şoň üçin. Aha. Kararam siz vermeli. Böyle. Onu stayda cemledik. Sağ olaydın hayattan için vatandaşlar hemmenize sağ olun. Tanrı halkasın katnaşanınız için, dinleyeniniz için hemmenizden ulu gaýyş oturumsuz zatlarımızın pikirlerinin neticelerini çıkarın. Gerek bolduğunu aşağıda kommentlerde yazın. Yani şu işlerin ahiretini biz halk bolup bilelikde etmeli. Hökümetim, yerli hakimiyetim, parlamentim, belki yerli işlerin ahiretini sizin özünüz katnaşıp çözmeli bolsun. Şoň üçin halksız edilecek iş yok ya ediben bolacak derler. Şoňa doğru düşünün. Onun hemmenizin öňüňize sağlyk. Sağ olun. Sağlıkda görüşelim. Öyle sağ olun.